Da bir elim. Aslynda çepbem bir ýaňky geleňde soramandyrynam näme bir. Aý men wala şähere geldimde bir bagşynam bir görüp gideýin-aý bir salamlaşaýyn-aý. Näçe ýyl bile okadyk. Aý sag bol çepbem sag bol. Bir görüp gideýin diýdim. Sag bol sag bol bir begendim menem geldiň bir gürleşdik gowy ýaşlygymyzy ýatladyk. Aý şony diýende hawa. Şahyr bolupsyň tüweleme. Ämägül. Laçyn. Salam. Salam. Salam, salam. Ýaňky çykyp giden Laçynmydy? Ýok, ýok. Laçyn dälmi şo? Ýok, ýok, Laçyn. Laçyn a şol? Ýok, ýok. Laçyn däl-ä? Laçyn näme? Laçyn görnenokmy gyz? Gowja seret-ä. Barmyka? Aýtmajak bolýar. Bir ýerden zomp edip çykar gyz bar bolsa. Älik salam. Neme? Gunça jan, Laçyn jan gidäýikmi? Hawa. Geçen hepde gitdi ol. O nähili geçen hepde? Şu gün irdenem howly syryp ýör-dä Laçyn. Hoja indir ol. Wiý, mendim howly syryp beren. Hä, senmidiň? Hawa. Hä, Oguljan, ikisi bir almany iki bölen ýaly meňzeşje. Onda meňzeş, şondan çalyşýas onda biz, hä? Laçyn barmyka diýip geldik, bir göräýeli diýip. Gitdi, hä? Hä, bolýa, bolýa. Ejeň ýokardadyr-a, bar. Ýok, ejem gözleň, ejem bu jaýda. Hä, A ýokarda kim bar? Eje. Ýokarda kakam ýatyr. Hä, şeýlemi? Aý, ejeň ýokarda oturýardy-da. Bolýa. Ejem bu jaýdadyr. Boldy, boldy, barar, tapar. Tapar sözümizi. Bolýa. Bolýa. Giriberiň gyz, giriberiň, bärde men, gel. Görýäňmi, gyzym edil ejesi ýaly. Şony diýsene. Dil duşupdyrlar gyz. Agzyndan bir gep alyp bilmez. Şony diýsene. Sen o meni bara yzyňa düşürip alyp geldiň. Hany öýünde, öýünde-de, öýünde-de zat ýok. Bilýän, öýünde on günden bäri öýünde. Şu menden eşitdim diýäýmegiň, eşitdiňmi? Özüňem özüň başlagan birinji gürläp. Meni gürletme. Men aýtdym diýäýme, düşündiňmi? Bolmanda-da men aýtmamda-da seň aýdanyňy tutuş oba bilýär. Bilse bilip geçsin, senden bir eşitmesin. Gygyrýaň üstüme oýun bar, gyzyp gitdim men-ä sen gygyrýaň oýun. Mydama-da seni yzyma düşürip getirýän ol. Meni masgara etýäň, şundan eşitmeli. Haçan men seni masgara etdim? Ana ol ownama eýleki goňşulardan bir zat diýip eşitdim welin bar, yzyma tirkäp äkitdiň, meni günäkär etdiň. Gygyrma meň üstüme. Ýuwaşrak bol, özüň başla. Özüň bilesiň gelýär dämi, özüňem sora, düşündiňmi? Soraryn häzir. Ýör onda. Gunça jan men şuny al gyzym. Hawa. Men bir enjeň ýanynda oturyp arkaýyn çaý içeýin onnoň. Ämägül. Ämägül barmyň? Ine, oýnuň gahrymany, spektaklyň ýüregi gelýär, Şamämmet jan gelýär. Salowmaleýkim Patdyş aga. Waleýkimessalam, saglykmy inim, gowumy ýagdaýlaň? Gowy, gowy. Haý, berekella, ömrüň uzak bolsun, tüweleme, göz degmesin. Özüňiz gowumy Patdyş aga? Gowy, gowy, gowy. Patdyş aga. Hä? Men-ä şu keşbi oňaramok-how. Bir başgarak birine beräýsene. Näme? O nähili gürrüň bolýar-ow? Oňaramok. Sen artist dämi? Hawa. Medeniýet institutda okadyň dämi? Hawa. Halypalaram saňa sapak berdi dämi? Hawa. Oba medeniýet öýündenem aýlyk alýaň dämi? Hawa. Sözleňňi bilýäňmi? Hawa. Masgara bolýanam özüň, abraý alýanam özüň. Şu keşbi senden başga oňarjak ýok. Sen-a tüýs şu keşp üçin döräpsiň. Potdyş aga. Hä? Gije-gündiz küýüm şu keşp boldy. Menden çykmaz. Menden çykmaz? Eý, inim, senden çykmasa-a, şo keşp mendenem-ä çykmaz. Sen-a režissýoryň gözi bilen göreňok-da. Men şu keşbi sende görenim üçin berdim, how! Onsoňam Arçyn agam seň oýnamagyňy isleýärler. Ýa saňa-da eýýäm ýyldyz kesellegäýdimi? Oňarmaýan zadyňy oňaramok diýseň gowuda, Potdyş aga. Maňa kiçiräk keşp beräýseňizläň. Bolmaz! Bar sahna bar. Häzir Aýlar dagam ýolda, gelip saňa kömek ederler. Potdyş aga. Hü. Penjegiň bilen şlýapaň gowy gelşipdir. Ýa. Şu penjegi köpräk geýäýemkäm-aý? A bu goňşy bul araky gurşundan habar bermediňle bu Ylham gelýär diýip ýatan nätdi ol gurşun bir täsir etdi boşa. Aý erbet dä gyz öňküden-ä gowulaşdy. Gowulaşar gowulaşar goý gurşun müň derdiň dermanydyr ol. Aý sen şo gowy gurşundan goýduň dämi? Gowy gurşundan goýdum. Şu Aşyr aga goýan gurşunyňdan. Hawa, hawa. Aý onda onda bolarla gyz. Gördüň-ä gurşun bu ýerde paň edip atylyp gidenini gördüňmi? Hawa, gördüm, gördüm. Hemme degen gözler pytyrady. Gördüňmi? Ah eli ýeňil eken-dä şoň. Ýöne sen gözi küçgünden bellisini eder o gurşun. Aý bol bol garaşýan özi. Hawa gurşun ölüm eliň ýeňil diýerler gyz maňa. Gyz, siz-ä gurşunçylar bolupsyňyz. Ama ol gurşunçy bilen Gülşat gurşunçy diýäýmeli bolupsyňyz. Şuňa eşitýäňmi sen? Agy gurşun guýsaň hemme zadyň derdiň dermany bolýar ol. Öýünden çykman oturyp hiç zatdan habaram ýok. Aram-aram bir goňşulara zada aýlan gyz ömür öýde oturyp iş öý iş öý dälläni. Şonuň üçin çykdym ine. Oňarypsyň oňarypsyň. Gelip durmaly boş wagtyň. Gelip duruň. Sen aýt. Sen aýt. Aýtdyň aýt. Sen getirdiň-ä meni. Aýt. Men getirem sen näme sen özüň bilesiň gelýär aýtda. Bilesim gelýär ýöne sen aýtsaň gowy bolýar bir ýerine düşýär. Sen gapdalragynda otyrdyň aýdyp goý. Aýtda näme? Sen aýt özüň aýtjaksyň. Nämäni? Aý ýok bir zada şu aýtjak diýip Getirdi menem ony aýdybilmän otyr hälden bäri. Neme Amangül şu Gülşat diýýä. Gyzyň diýýä ýaman kän görünýä içerde daşarda diýýä. Bir gaýyny bilen dagy bir sögüş gelmedimikä diýýä. Ýok beý diýjek bolmadym-a. Neme Amangül diýdim Hudaý ýoly etýä diýdim. Hudaý ýoly etdi geljek hepde geljek hepde. Şeýlemi? Gyzym geldi gaýtdy ýaňy Serdarjan bir ýere Konsert bermäne gidipdir. Onnoň çagalar bilen öýde ýüregi gysmasyn daýza diýip getirip düşürip gitdi elinje. Ol ýaňam jaň etdi-de çagalar çyksyn alyp gitjek diýip. Haçan aýtdy ol? Ýaňy jaň aýtdy-da. Goý, ýaňy biz giremizde garşy alan şo dälmi? Hawa. Kiçim bolaýmasyn gyz ol, bir jaý aňyrda ýaşaýar-da, gelip gidip dur-da ol. Kiçimdir ol, kiçimdir. Ters görensiňiz siz, ters görensiňiz ony. Sen şol çalyşdyp çapma gurup meni yzyňa düşürip aýlanyp ýörsüň. Kiçisi däl-le bir ulusy-la bir. Ondan-a kiçim. Ýok, kiçimdir ol, kiçimdir. Kiçimdir. Senem bara çal eşidip çapma bolup meni masgara edip aýlanyp ýörsüň. Seň diýýäniň jany bagy bildirmejek bolýar şu wagt. Aýrylyşyp gelen çyn on günden bäri öýünde gezip ýör. On nä Gülşat, on nä. Ýaňy bir ýedi gündür ýa alty gün bolandyr. On gün bolmady olar. Ýuwaşrak geple, eşidip otyr hemme zady. Sen nä gaty gürleýäň. Sen yzyma düşürmäýinem diýdim-de saňa zat aýdan ýok. Aý janyňam nädip ýuwaş gürläýin seň gulagyň ker-ä. Waý sen meňkidenem ker. Şoň üçin men gaty gürleýän. Seň o gulagyň eşidýär bärde. Ýok gatyraga gürleýäňiz siz gatyrak ýa eşitdiriň. Ýa-da ýuwaş gürläň. Hawa, kafyrny ýa bar şony Ýa Arçyn aga bilen häli bir maslahat etdik gyz. Bu ýyl-a geljek ýyl oglanlary öýersek diýip otyrys dagy. Haýsyny? Ikisini bile Söhbetjan bile Şamämmetjany. Oý, toý bolsun. Oý, toý bolsun. Gyzlara Gyz tapdyňyzmy? Ýok, gyz taýyn ikisiniň gyzam taýyn aýtdy. Hawa. Onda nä biz eşidemzok ony? Hawa. Bizem şu wagt eşitdik-dä, ýaňyja eşitdik bizem. Senden öň biz eşitmeli seň ogluň öýlenjegini. Meň öýümde bolýan gürrüň siz menden öň nädip eşitjek? Şoň ýaly bolýa-da ilçilikde. Ýok, ýaňa. Ede öý eýeleri bilmänkä goňşular bilmeli, a Maýmygül? Dul degişer goňşy bolup eşitmeýär. Bizem ýaňyja eşitdik, Arçyn aga hälä. Sen hiç-le senden öň biz eşitmeli. Biz eşitmeli ony. Bolýan waka bolýan ýerden öň ýanyňdaky goňşuda baryp ýaňlanýar-a ol. Oba eşitmeli diýsene, oba eşitmeli. Biz eşitsegem oba eşitmeli. Bizem ýaňyja eşitdik şony bul uly ogul Söhbetjan-a Haýdagalara bar diýdi. Kiçi oglumam Oguljan gelnejere baryň diýdi. Bizem Kime? Haýran galdyk dagy. Kime? Kime? Oguljan diýdi. Men meňkä? Obada senden başga Oguljan ýog-a. Şundan başga Oguljan ýok. Oguljan joramam diýdi gyz o maňa. Ana. Onda men men seň bilen guda bolmalymy? Waý. Dagy näme guda boljak adam menden üýtgeşik bolar öýtýäňmi sen? Men ýaly adam bilen guda bolsaň näme armanyň bar? Arçynyň aýaly elini sowuk suwdan gyzgyn suwa batyrma. Iýse günde iýmese azynda bolar. Ony diýsene. Ýylanyň ýigrenen narpyz diýipdirler, olam hininiň agzynda bitermiş. Ýene gel men Anagül bilen guda bolmaly, şol diýsene. Kim bile guda bolsamam şuň bilen bir guda bolmaly etmesin ýylan ýaly bolup. Hä? A? Ýylan diýýäňmi? Neme? Ýok. Hä, şu ýyl ýylan ýyly diýjek boldum. Dogry aýtýaň, nesip bolsa ýylan ýyl ýylan bolup, çyk baryp, gyzyny Aýlarjan geldi edip alyp çyk gaýtar. Waý, gowy ony. Meňňem ýylym ýylan, Aýlaryňam ýyl ýylanmy, gyzymňam ýyl ýylan, uly gyzymňam ýyl ýylan. Aşyr agaňam ýyl ýylanmy? Oňkam ýylan. Waý. Şu ýyl biziň ýylymyz bolýar. Ýylanlar maşgala söýüşipdir. Gülşat diýýän-ä, Ýakma bişersiň, gazma düşersiň diýlenleri boldy-la gyz. Öz aýajygymyz bilen geldik. Dogry aýtýaň, gyz. Dogry aýtýaň, öz aýagyňyz bilen diýjek geldiňiz-dä. Neme? Asly haçan namart diýipdirler, gideli. Ýör, ýör, gideli. Biz-ä hany turdugam-da, ýöräli. Oturyň dagy nahar taýyn boldy. Gidip ýören ýerimiz dagy. Sag boluň, sag-aman boluň. Men siziň tutan guşuňyzy ütük goýandyryn, goňşular. Oglum, sen dünýä geleliň bäri toýuňa garaşdyk biz ogullam. Oglum, sen dünýä geleliň bäri toýuňa garaşdyk biz oglum. Oguljanlara gudaçylyga gideliň ogullam, ogullam. Ogullam, haýytlara gudaçylyga gideliň-le, ogullam, Bagtly boluň, ogullam, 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 gideliň gudaçylyga, ogullam. Salam. Salam. Bagyşlaň, biraz gijä galypdyryn. Bagyşlaýan, ýöne siz biraz-a däl, köpräk gijä galdyňyz. Potdyş aga. Näme? Şu sahnada men oýnamasam bolýamy? Oýnamasaň-a bolanok-aý jigim. Sen oba medeniýet öýünden aýlyk alýaň dämi? Hawa. Şamämmedem alýa, menem aýlyk alýan. Siz-ä sahnada oýun oýnamaly, menem şo oýny goýmaly. Şamämmet, geç bärik. Siz bar-a, sahna çykarjak bolýan ony bilmedim bolun bar-a, siz başarmazmykaňyz diýen. Geç hany sözleňizi göreli. Sözleňizi bar, başdan görýäs. Taýýarmy? Potdyş aga. Hä? Sözlerimi goýup gaýdaýypdyryn-da. Potdyş aga, menem ýatdan çykarypdyryn. Näme? Beh, telefonyňa goýup gaýdaýmarsyň. Telefonyňam alyp gelipdiň. Hany geçiň hany, geçiň ýeriňize. Men nagynma, ýaşkam gören bolsadyňyz, şu sözlemimi gujaklap ýatýadym how. Me. Me. Hany onda başdan gitdik, başla. Eý. Sen meň üçin Eý. Sen oturaýsana, ýaman uzyn gelýäň-le. Men oturamda sen turaý. Bolýarmy? Bolýar. Başlaýynmy? Başla. Başlaýyn Potdyja. Başla how. Sen meň üçin dünýädäki ähli gyzlardan gözel. Sensiz bu ýalançy maňa zyndandyr. Rehim eýle halyma, razy bol yşka. Bizi biri-birimizden hiç kim aýryp bilmez. Bütin dünýä garşy bolsa-da, men diňe seni söýerin. Sen meň ömrümiň manysy, Göwher. Sen Leýli bolsaň, men Mejnun. Aşyk saňa Göwher gyz. Berekella! Potdyş aga meň sözüm bar-a. Sözüň bolsa-da bolanok. Ýaňky ýeriňi gaýtalalyň, gaýtala. Başdan gitdik. Eje, eje gitmäýin-dä, eje. Haýyşt. Eje jan. Näme? Näme? Näme boldy? Näme boldy size? Näme boldy? Näme ýöne öýe gatnap durduň-aý? Galasym gelýär, eje gidesim gelenok, özi gelip alyp gitdi. Durmuşa çykamda özüň gitdiň, men eltip bermedim-ä seni. Özüň gitdiň-ä şoňa. Borla, eje jan, haýyşt git. Sen äkelme-dä men näme üçin? Ýene birazajyk bolaýyn, özi gelip. Bolduň-a, bolduň. Entägem men kakaň sorady menden, bu gyzlaryň näme öýde diýip. Bir hepde dagy boldy diýip, menem ýok, bu gezmäne geldiler diýdim dagy. Bilýäň-ä kakaň gahary gelse, ozalam gahary gelip, gözi şeýdip, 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 bu göz-ä görenok ony. Näme bu gözündenem dynjak bolýaňmy? Aý, özüň çykdyň-a, halaşyp çykdyň-a durmuşa. Çykansoň şo maşgala bile bolmaly. Kem zadyň barmy? Eje jan, ýok, hiç zada kem edenok. Ýöne ýaman keç häsiýetleri bar-da, hiç Keç häsiýetiň barlygyny özüň öňem bilýäň-ä. Sen bardyň-a oňa. Olar geldi gudaçylyga senem bardyň. Aý sen ýuwudaý geçirimli bolaý, aýal maşgala. Höňňe bolýan zatlary daşa çykyp aýdyp ýörmeli däl, hemmäň maşgalasynda-da bolýar. Näme men ataň bilen näme şu ýagşa çenli bir gezek aňyr otur diýmän gelendir öýtýän. Goýbermäý-dä, özi gelip ýalbaryp alyp gitýänçä. Goý balam iki sany çagaň bar özüň geldiň-ä, sen äkelip gitme-dä ýoldaşyň, özüň geldiň. Her gezek özüm gitýän, Özüň geldiň, özüňem git balam. Aý, eje jan. Bu agzybirlik bolmadyk ýerde döwlet, yrsgal bolmaýar, jan balam. Kakama-da aýtmaý-da entek hiç. Kakaňa aýdamok men entegem. Düýnem sorady ol. Bu bir hili uly gyzyň geleni bir hepde zat bolaýdymy diýip bolyş. Şony aýtsana. Agaý sen ýene geldiňmi? Gowy menje. Ýok gowy welin sen ýene geldiňmi näme? Amangül erbet diýleşdiňmi sen? Waý ejejan salam edeýin diýdim-dä. Salam edip günde dört gezek salamlaşmaly däl-ä gyz birdenem gelip gitdiň-ä. Maşgalaň bilen bol, maşgalaň bilen. Durmuşa çykyp ataň öýe gatnap ýörmeli däl jan gyzym. Dogdugymdan düşdügim diýipdirler. Eje hany gyjygymam gelipdir-ä aýlanman. Ýok öý ýakyn bolsa gelip durup gider bile häzir. Bar balam, bar öýe gaýt. Waý ejejan Meni görmäge geldiňmi? Hawa. Gördüň dämi? Bar gaýt. Ony gördüňmi? Olam göresi gelip geldi. Menem. Aý, ataň öýüňe bir suw ýol etdiňiz-ä muny. Bu gelýä, bu gitýä, bu gelýä, bu gitýä. Oguljan bilen Gülşat, A gyzyň bir hepde dagy boldy, näme saglykmy diýýär maňa. Saglyk gelmäne gelip diýsem, bir hepdeläbem bir ataň öýüňe gelip bolarmy diýýär. Goý balam, goý, ony ýaly gürrüňi. Men geldim, äkitsin ol aýdymyň goý ony. Özi gelip alyp gitýänçä gitjek gel eje. O bir il ogul ol bir. Her gezek özüm gitýän, onuň özüň gidip, özüň gelýäň diýip ýüzüme urýar eje. Sen özüň gaýtma. Özüň, özüň gel. Bolman özüň gaýtsaň, özüň gitmeli borduň-da, sen getirdi alyp giderdiň. Gül ýaly aýagyň aşagynda maşynyňyz bar. Gül ýaly öýüň bar. Kakama bir aýtmaý-da. Aýtmaý-da diýip siz igine däl-ä, men seni altaňyça saklap bilmen. Obaň arçyny gyz-a. Bir başda iki baş, muň bilen dört baş bolýaňyz. Şony aýtsana. Aý, sen entegem gideňokmy? Eje bor-a. Senem gaýnyň ile salar meni. Eje oturaýyn-da şu taýda. Aý, oturaýyn-da diýip, oturyp-oturyp aňkaňy açsa sen. Gitýäň, gelýäň, gitýäň, gelýäň. Oturan diýýän. Maşgalaň bile bolmaly, jan balam. Eje, hany çigimem gelipdir-ä, menem gelemde näme bolýa, ýöne meni gözüň görüp dur-da. Ýok, bula çagasy ýok, ziňk-ziňk degen ýaly gitýä, gelýä, alma iýjek diýip bir gelýä, pomidor iýjek diýip bir gelýä. A menem şeýdip gelýän. Biz iki çagaň üç bolup, dört bolup, a bir igine dälä gizläp saklap bolmaz. Il-gün näme diýer? Dogdugymdan düşdügim diýýär, ussa berdiň, eliň çek, äre bardyň, diliň çek diýip, aýdylmadyk zat ýok agy. Git ikiňizem öýüňize gidiň bar. Eje. Hä? Gidesim gelenok, goýberme meni. Nirä? Goýberme. Siz bärde boljakmy? Senem. Senem. Ikiňizem boluberiň bolýamy? Boluber balam. Boluberiň. Näçe ýaşasaňyz ýaşaň. Ýoldaşyňyzam çagyryň, gaýynlaryňyzam, joralaryňyzam çagyryň. Çagalaram alyp geliň. Hemmesini çagyryň, çagyryň. Biz kakaňy alyp, size gidäýeris. Aman Aman! Ana, hemme zat seň üstüňde bol. Sen näme üçin geldiň? Sen geldiň, ony men kowalýan seň üstüňde. Bäý, jahan dünýä täzelikler diýenmi? Oho, bi öküzlere sered-aý. Beh, tüweleme tüwäňe göz degmesin göläň. Äý, hemmesem gyradeň-aý bulaň. Bä, etini ganyna alypdyr-aý. Muňa se 909 gulaklaryndaky şol Kile sanlarymykanaý olaň? 990 Aý, şony kän aglatdyňyz, Mele gyz! Ony öýe sal-a, öýe sal, çaga üşeýär-ä! Öýe sal ony! Wah-eý, muny ýüzjagaz dym-gyzyl bolupdyr-a! Öýe salyň! Bar oglum, bar, üşediňmi oglum? Intek men öýde sürülýän maşynam alyp bererin oglum. Girin, sal öýe sal öý. Galyňraçyk geýdiriň. Wah, çagalar guşuň kölegesinde öýkeleýär-ä. Şeýlemi? Üşetdilermi seni oglum? Wah-eý, wah-eý. Me, men kökejik bereýin menem. Me. Ana, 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 aý berek, wiý, wiý, wiý. Aý zyýany. Ýo, üşäpdir, üşäpdir, üşäpdir. Derrew ýyljajyk ýere salyň muny. Bar öýe sal menem barýan häzir oglum barýan häzir bardym oglum bardym. Gel üşäýme senem. Üşeme boldy boldy giren häzir. Men şuny beý bular aglatmaň indi şony. He. 990 eý tona golaý gelipdir. Allaberdi! Allaberdi! Ho kaka. Gör bir gün mala nähili seredýär bärik gel-ä sen. Allaberdi! Haw kaka. Aý seret muň tüweleme seret seret muňa bärik gel malyňa seredersiň bärik gel bir il-günüň ediberşine sered-ä muny. Be eý öküzleň bar gulagyndaky seret seret muny 998 kile diýýär. Eý bir ton alyberipdir-ä biz şuny ýaly edibilmerismi? Haw kaka ol kilesi-dä oň. Näme seýdem? Ýok ol her bir san bir zady aňlatýar oň. Biri haýsy ýatakdalygy, biri. näçe ýaşyndalygy, üçünjisi nämim iýýäni. Hä, şuň sifrinem köp gördüm-le, gaty kän zat ýazylypdyr ýokarlarynda-da. E, asyl bir şahadatnamasyny ýazyp gulaklaryndan asaýan ekenler-ä. Meňem mallam şolarça bar-how kaka. Äý, mallaň ýok, muňa seret bary gyradeň. Bular reňki üýtgeşik ýalpyldap dur-a. Beý, näme iýýäkäneý bulary? Bolýa, malym, malym diýip, aldyň sen mallaň ýanyna bar. Menem häzir. Mallama seret. Menem häzir öýe girjek. Ol agtygymam üşedipdirler-ä, girjek men. Men mallar barada şuny okaýyn, men özüm gürrüň bererin. Şu zatlar bilen gyzyklanmaly-la sizem. Aý, göni gezişip ýörsüňiz. Şamämmet. How jigim. Telefonyňy maňa beräýdä. Näme üçin? Aý bilýäňä şu wagt gyzlar siziňkä telefon ulanýara. Men näme etmeli onda? Aý siz alarsyňyz oglanlar bilýär näme ulanjagyny. Şu aýnaň bolsa äje hapa bolupdyrda, şony süpür. Aýlara jaň edipdi şu gün. Haçan jaň etdi? Şu gün. Näme üçin jaň edipdir? Aý telefonym gowy işlemänsoň gepleşip bilmedim-dä. Bolýar jigim. Şu telefon seňki. Içinde hat ýazdypdym aýlar okadarsyň-da. Bolýa hökman. Gowy habarlar gelsin. Bolýa. Nesip etsin jigim. Goý, goý, goý oglum, goý, goý, goý. A näme boldy bulara? Goý, goý, goý oglum, goý, goý, gel oglum. Gel, gel. Gel ataň ýanyna, gel oglum, gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel oglum, gel, gel, gel. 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 Goý oglum, goý, goý. Goý, goý. Aý, oglum, goý. Aý, goý oglum, goýsana. Aý, oglum. Aý, goý, a, balam. Balam, goý. Goý oglum, näme? Näme boldy, oglum, goý. Aý, men agaýyn. Goý, goý oglum, goý. Men agaýyn. Goý. Goý oglum, goý, sen bir goý-a oglum, sen bir goý-a. Goý. Alyp gide. Üşäpdirmi, nämemi? Ýa ajygýarmy kabyr, ugruna serediň-ä muň. Hany gynnan, gynnan! Gynnan! How, kaka, how! Bir gelnejeňize kömek edäýiň-ä, meň aňkamy aşyrdylar, maňa diýdenog-a bular. Wah, kaka, edenog-a bize. Ýetmese gelnejeň biş-düşüne kömek ediň, bir agzybirje boluň-a bir. Nähili boldy-aý bi? Bor, kaka. Heý, bu aňkam aşdy-aý, nirä ýöreýänimi bilemok. Heý, waý-eý. Beh. Ýa uly oglumyňka gidäýsemmikäm-aý? Aý, wah, bulaň sesini eşitmesemem bolanoga. Wah, mydama beýle däldiler bular, şu gün şöýläýdiler öýdýän. Wah, aralaram bulaň ýygja-da bolaýypdy, kiçikä çaga şunýaly-da. Gyzym, hany meň şo kofämi getir, kofämi! Getir gyzym, bir arkaýyn bol, özüme gelip bir kofämi içeýin. Wah, kakam jan, giň. Sag bol. Agzybirje boluň, kömek ediň, kömek ediň. Bormy? Jigileňize serediň. Huh, beh. Onda göwnüňize ýaramasa, men sizi diýen öz diýenlerimi etden. Düşüp çagalar. Häzir çok olay ay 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 ay. Ay ay ay. Ay ben sana zardırlayım. Ay ay ay. Ay kucağımın zardırlayım. Ay ay ay. Var. Ay. Anam da. Häzir. Men bunu yapıştırayım. Owadan eken gyzym saýamyz. Bolgunmy? Çagajyk. Hadi. Hadi bari. Saýyn bol gel. Hany ýöredik bunda. Ýöräliň onda. Akgyn. Ha? Boýnuňdaky telpek bular näme? Ow, geýmäýinmi? Ýok, biz ýa buzkaçka gelipmi biz? Ýok. Onda bular näme? Aý, sen her gezek şeýtýäň däli. Aý, her Munam aýraýynmaý. Aýyr, näme hiç ýyljajykdyr. Aýdym aýtjak gümanaň ýok, ýör. Ýör, ýör. Melegi, melegi, gel ýanyma ýene gel. Ah, melegi, melegi, toý etmesek bolanok. Toý Söhbet etmeli. sen ýene-de kilçerip Men başladyňmy? kilçeremok, men nädip şeý diýsem derrew sen şe ters taramdan gelýäň. Ah, ýene-de şo toý gürrüňini edýäň, Ýok, men saňa öýlenmesek, öňem toý aýtdym, etmesek. ýene-de netimi üýtgedemok intägem. Ýok, toý etmesek bolanok. Öýe bukulyp girip bukulyp çykýaň. Öýe barsam ýöne şo gürrüň. Gel-ä belli karara. Toý edeli. Uff, Söhbet, intäk men durmuşa çykmana taýyn däl. Men kakama kömek etmeli, sebäbi kakam ýeke. Menden başga kömek etjek adam ýok. Maýsa-da öz işi bilen indiki ýylam okuwa synanyşjak bolýar. A bileje gireris. Wah, bolanok-da, Söhbet. Wah, menem men düşünýän. Ýöne men bar, öýe barýan wagtym, öýe gaýdýan wagtym sen düşüneňok meň ýagdaýyma. Men öýe bukulyp, bukulyp girip, bukulyp gaçyp gaýdýan. Ana mellek edip men uzak gün traktor sürýän. Söhbet, sen bilýäň-ä meň ejemi. Kakamam maňa iň eziz adam. Men ony taşlap gidibilmeýän. Wah, düşünýän menem, ýöne kakaň diýip, kakaň ýanyna gama gelip bolmaz. Wagtymyz boldy, durmuş guraly, toý edeli. Wah, saňa düşünýän ýöne seret, ine menden kiçijigem. Ana halaşýanym bar diýip, O pylanlaň gyzyna diýip, sawçylyk ugrap otyr. Men ula, meni gyssaýarlar. Ejem öýe barsamam, gaýtsamam, kakam ikisi meň gulak etimi iýýär. Toý edeli. Men intäk taýýar däl. Of, ýöne şo sözler, şo sözler, şo sözler. Äý, görýän bolýan menem. Haýt kaka, seni 40 ýaşatman çykarmaýan. Ýogsa mende gowy pikir bar. Aýdaýynmy? Alyp gaçjak. Sen nädip şon ýaly sözleri maňa diýibildiň? Sen meň göwnüme degersiň öýdüp pikir etmediňmi? Men seň göwnüňe degjek bolamok. Men saňa on ýaly oglandyr öýtmändim. Ters düşünýäň mele. Mundan beýlägem meň adymy tutma gaýdyp. Sen ters düşünýäň. Indi men Men seň beý adyňy diýjek eşdesim bolmadym. gelenok. Sen maňa ters düşünýäň, Mele gyz. Men saňa gaty dogry düşündim. Şoň üçinem indi gaýdyp adymy tutma, ýol Liza görseňem adymy tutma. Ters düşündiň, Mele gyz. Beh! Aly bolasy bar-a! Çep gapdalym çek git diýdim, bul bärde arçynyň ogly bar eken-ä. Salam aleýkum. Waleýkim essalam. Gowumy ýagdaýlaň? Ýagşy, sizem gowumy, saglyklar? Hawa, gowy, gowy. Aý, tüweleme. Aýlanmana geldiňmi? Aý, hawa, bir göwnüm açaýyn diýip. Oňarypsyň-da. Menem şu gün bir jigileňi alyp gaýtdym. Aý, gelnejegem goýamak-da, ony hökman alyp gaýdýan. Çagalara özüň hem edip berdiň. Aý, öz çagalyňam ýadyňa düşýär-ow. Biz çaga döwürlerimiz üçin ýaly ýerler ýok-da-raý. Ýogsam hezil edip oýnajakdy. Şuňa özüm oýnaýasym gelýär goşasyp. Gör, körpäm dagy ýaman dogumlyjadyr. Bet ol, bet, tüweleme. Aý, zorlaýan. Aý, kok. Bulaň göwnüni açmaly. Bolýa, söwet zat, ýöredim men. Görsek. Senem onda şoň ýalyrak pikirlen-ä. Bolýa. Agzybir maşgala. Men ýene-de söýgimi agradyp goýberdim. Men öňki öýkesini ýazaýyn, göwnüni açaýyn. Giň taryhyň adyna dolupdyr şöhrat şany, Heňňamlardan nusga bar, bagtly türkmen zenany. Alo. Assalawmaleýkim. Ýagşy şükür şükür. Gowymy? Hawa. Baş bir jom. Zülfiýa. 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 Azajyk Petre gaýdaý. Göreňmi gürleşip otyryn telefonda. Gatyrak aýtdym men. Gatyrak aýtdym. Çalaja peteller bolmy? Alo. Hawa öýde başlyk. Hawa şükür şükür. Ýagşy özüňize. Hawa. Başlyk ýene bir jüm. Zülfiýa. Birazjyga pesräk aýt-da. Hemem aýdymyňam üýtgedi arasynda. Gowy. Ýenemi? Hawa, aýdymyňam üýtgedi. Gowy bolýan-da şul aýdym. Alo. Başlaň hawa, hawa. Ýagşy. Hawa. Hum. Aha. Şu gün baş. Dogry, dogry. Hawa, şu gün uçmaly başlyk. Bolýa düşündim, bolýa sag boluň. Bolýa sag bol, siziňem baýramyňyz gutly bolsun, düşümli ýyl bolsun. Bolýa başlyk, arkaýyn boluň. Sag boluň. Bolýa. Zülfiýa? Şul aýdymy azajyk gatyrak aýdaý-da, täzeden. Seň näçe aýdymyň bar-a? Iň gowy gören aýdym şu-da. Ynanýaň? Çyndanam gowy görýäň. Çynam bilýän, çynym. Onda aýtjak. Aýdaý-da. Çyndan gowy görýäň. Aý, şul aýdymyň gowy Taryhyň adyna dolupdyr şöhrat şany, Heňňamlardan nusga bar, Bagtly türkmen zenany. Gel ana ezizim gel. Gel Zülpiýa. Goý goý eliňdäkinem goýup gaý. Ýadamadyňmaý şony? Gel indi dynjam al arasynda. Hiý bir aýal maşgalanyň Otur işi dynjam. gutarýamy Azat? Onyň-a dogry ony dynjam almaly. Arma. Barat. Täze ýyla sowgat alman şolary maslahat etjek bolýaň gerek? Ýok Zülfiýa, bilmediň. Näme üçin? Men o maslahaty saňa goýýan. Sebäbini aýdaýynmy? Sebäbi? Sebäbi sen hemme zady menden gowy saýlaýaň. Näme almalydygyny gowy bilýäň. Şoň üçin bilýäň-ä, ezizim, men diňe saňa ynanýan. Ýok, ynanýansyňam welin, gowy zatlar alýanam welin, ýöne erkek adam maslahat berse, bileräk alsak has gowy bolýa-da. Onyňam dogry. Onyňam dogry. Heý, bu baýramçylykda bolmasa, indiki baýramçylykda alarys, nesip bolsa. O näme diýdiň? Saňa dogrymy aýdaýyn. Ýaňy başlyk jaň etdi, şu günki uçar bilen hökman welaýata konserte gitmeli diýýär. O nähili? O nähilisi? Konserte gitmeli welaýata bir hepde. Diňe men däl, başga-da aýdymçylar bar, ýöne menem goşupdyrlar. Başlyk git diýse gitmeli, bilýäň-ä sen biziň işimizi. Senden başga adam ýokmy? Diňe men däl, başga-da aýdymçylar bar. Aýdyp otyryn, ýeke özüm däl. Şonuň üçin gitmelimi başlyk diýse gidäýmeli. Biziň işimizi bilýäň-ä. Senden başga aýdymçy ýokmy şo taýda indi? Aý, Zülfiýa, onnoňam seň özüň aýdymça. Sen düşünmeseň şu zatlara hiç kim düşünmeýär, ezizim. Onsoňam Zülfiýa, men saňa öýlenemde maňa düşünersiň, özüm ýaly aýdymçy diýip öýlendim, bilýäň-ä sen. Kän arzuwlar etdik. Onsoňam Zülfiýa, şu çaka çenli näme diýseň men saňa ýok diýen ýerim bar. Aýt. Ejeňlere gitýäň. Ulagymda dört sagat daşynda garaşyp oturýan saňa. Men näme çagalar bilen ýekeje özüm oturmalymy? Aý-how, ýeke özüň oturma. Ejeňlere git. Soň bize bar. Ondan soň öýe geläý çagalar alla. Sen gelýänçäň agşam düşýär. Menem 31-ine soňky uçar bilen yzyma gelýän. Hemme kişi ýoldaşy bilen, maşgalasy bilen aýlanýarlar, täze ýyl bileje geçirýärler. Men ýekeje özüm oturmaly, hä, Azat? Zülfiýa, tossarylyp oturma-da bar, men goşlamymy taýynla. Men gitmeli wagtym ýok indi. Bar. Bolýa. Taýynla diýdimmi, taýynla. Zülfiýa! Zülfiýa! Gel bärik. Näme? Gel, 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 geç, otur. Otur. Baram täzeden et tasanjyrama. Bar, bar, bar. Meňem göwnüme degesim gelenok. Bolýa. Bar. Beh. Nähili-aý bu? Tasanjyrama diýýän bolup pasyrdap gitýär-ä gaýta. Nähili-aý? Maýsa jan. Gynnan. Aga bolýa şul öýde kakamdan başga Gynnan diýip adyňy tutýan ýog-a. Bar. Kim? Täçmuhammet. Kim Täçmuhammet? Aşyr arçynyň sürüjisi bar-a. Hä, Täçlimi? Hawa. Düşnükli. Maýsa jan saňa aýtmaly zadym. Gynnan. Kiçilikden Maýsa diýýän-ä bilýäň-ä. Agaý, Aşyr arçynyň ogly Söhbet. Hawa. Şo söz aýdýa. Näme diýjegimi bilemok. Waý, bolýa diý. Agaý, kakam jandan gorkýan-da gahary geler diýip. Waý, hiç zadam bolmaz. Agaý, biziňem bir aladamyzy edäý-dä. Kakama nädip ýetireli ondan? Waý, gelnejeme aýtdyrarys. Oňa-da agamdan ýetirtdireris. Bilemok-da. Gelneje! Agaý dur. Agaý tolgundyrýaň-da Maýsa. Gelneje! Hop! Gel gelneje. Hawa gyzlar. Gelneje Maýsa saňa bir zat aýtjak diýýä. Näme aýtjak diýýä? O öýümiziň uly gyzynadama Aşyr arçynlar guda gelýämişin söhbet üçin. Aşyr arçynlar? Hawa. Waý gowudygyny meň begenäýşimi çyndanammy çynyňy aýtýaňmy? Çynam. Waý gowudygyny ana täzelik. Gelneje ýöne kakamjanyň gahary gelmezmika? Aý näme üçin kakaň gahary gelsin-ä kakaňam halar Aşyr arçynlar gowy ýerler-ä gaýtam. Waý men tolgunaýşymy gelneje. Ýoklugy bolýala. Gelneje ýöne gelseler o tikgiň gününe salmasa bolýa kakam. Tikgimi? Tikgi gyz sorap gelenok, tikgi öküz sorap geldi. Şoň üçin olary kowup goýberdi kakaň. Gelneje ýöne halaşandyryn öýdäýmäň. Aý bolýala gyz, baransoňjyk halaşypjyk gidersiňiz. Waý gelneje diňe siz bize düşünýäňizda. Hawa-la men düşünmän kim düşünsin. Meň begenäýşim-aý, beýle begenip gören ýerim ýokdur meň. Ýör oglum, ýör. Ine şuňa çözgüt diýilýär. Aga Maýsajan jigimjan meň tolgunaýşymy. Waý-eý tolgunyp oturma, intäk kakamyň me diýip berjegini näbilýäň. Kakamjanymyň gahary gelmese bolýa. Gelmez. Bir aladam şol. Zülfiýa, men bir ýere gitjek bolamda ýolagçy bolamda, öýkelip alma. Meň işim ugruna bolanok. Bilýäň-ä sen. Gitmäý. Gidäý. Gitmäýdä. Gitmeseň bolanok-a. Sag bol. Dur. Näme? Saňa gidip gel. Sag bol. Dur. Hı? Şowly bolsun. Bolýar. Sag bol. Dur. Uff, indi näme boldy? Telefonyňy alyp git, men bilen jaňlaşyp dur. Bolýar. Jaňlaşyp durun, bol. Jaň ederin men saňa. Sag bol. Dur. Oý, başyma näme boldy? Sagat on ikiden gijä galmaý otuzberiňi. Bolýar. Bolýar, sag bol. Menem ejemlere gitjek. Aý balalam janam wah size döneýin. Ahmet Nur oglum Nuruň çagy Medine gyzym bal gyzym wah size döneýin. Ýagdaýlaryňyz gowumy? Hawa. Berekella. Sen gideniňe 168 sagat ylaýyk bir hepde boldy. Şunça günläp ejeň öýünde düşegiň ýumşady öýdýän seniň. Yzymdan gelersiň öýtdüm. Gelmediň. Näme seň yzyňdan barar ýaly men seni özüm ertip gaýtdymmy? Men şunça habar tutjak boldum, seň eliň öçük berdi. Onsoňam täze don tikinip, ejeň-ä saňa sowgat beren däldir-dä hernä? Hawa, ejem sowgat berdi. A-a, ejeň sowgat beren bolsa göze görner. A meň durmuşda size berýän sowgatlarym. Gözüňize görünmez. Bagyşla, indi gaýtalanmaz. Heý, bagyşla, bagyşla. Bagyşlaman men eýsem näme edeýin? Heý-de maňa şular ýalak perzentleri dünýä indirip beren ejäni bagyşlaman bolarmy? Indi nämä dursuň? Näme edeýin? Näme näme edeýin? Sen gideliň bäri bokurdagymdan gyzgyn nahar geçmedi. Men balajyklarym bilen bileje nahar iýjek. Hany maňa nahar taýynlap ber. Bolýa serdar, häzir. Bolýa serdar, häzir. Ejeňiziň köp biläýşini-aý balalam. Meni göresiňiz geldimi balalam? Hawa, hawa. Mus size döneýin. Menem sizi göresim geldi. Dünýäň köp ýerini görenem bolsam, Seni gerçek hiç görmedim ezizim. Gynansam, aglasam, şatlansam, gülsem, Seniň bilen bile boldum ezizim. Sözleň boldy dillerimiň senasy, Nirde bolsaň bu bagtymyň penasy. Bu bagtyýar durmuşymyň manysy. Men ýeke-täk seni söýdüm ezizim. Bu bagtyýar durmuşymyň manysy. Men ýeke-täk seni söýdüm ezizim. Ezizim, ezizim. Men ýeke-täk seni söýdüm ezizim. Ezizim, ezizim. Men ýeke-täk seni söýdüm ezizim. Ajaýyp döwürde ýaşaýas bile, Diňe süýji söz gelip dur dile. Taýar seniň bilen bu durmuş ýola, Men ýeke-täk seni söýdüm ezizim. Seň mähirli sözleň melhemdir jana, Seniň bilen ömrüm eýedir amana. Meňzetdim kalbymda hany soltana, Men ýeke-täk seni söýdüm ezizim. Meňzetdim kalbymda hana soltana, Men ýeke-täk seni söýdüm ezizim. Ezizim, ezizim. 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 Men ýeke-täk seni söýdüm ezizim. Men ýeke-täk seni söýdüm ezizim. Gidäýsek şunmaly nesibäm ýok ekende. Nesibäň öýüňdir. Munyň dogry. Zülfiýa, ata-babalarymyzam ýöne ýere aýtmandyr. Zenany gynandyrsaň, işiň ugruna bolmaz diýýärler. Bilýäň dämi şony? Bildim şony. Ýeri bolýa. Meniň eşiklerimi ýeňledeýin. Şeýt, Azatjan, şeýt. Menem saňa çaýjagaş goýaýyn. Bolýa. Ine şeýle Allaberdijan, şu mal eýesiniň gözünden suw içýändir. Şoňa öz mähriňi bermeseň mal etine gelmeýär. Ine howa-da sowady. Mallar howa sowadygyça iýmini köpeltmelidir. Bolar. Özem bolýan ýerlerinem ýylyrak sakla. Bolar, bolar. Şu aňyrky men geçir diýen öküzimi aňryk geçirdiňmi? Hawa, ol nemäni? Şol aýra sakladym, şol aýra ýeke özüni aýratyn şoňa daýan iými has, indi şol etiniň ganyny alyp dur. Aý tüweleme gyzym, aý sag bol, sag bol. Aý bolubilýä, bolubilýä. Gynnan gyzym, lukman gyzym, tüweleme. Bar, bar, işleňle boluber, tüweleme. Hawa. Şu ýanyna baraňda-da kä tapyrdyklap, güpürdikläp gaharlygyňy bilse, mal halaýan däldir. Çaý iç kaka. Bolar, bolar kaka. Bolar, içeris, içeris. Hawa. Aýt kaka. Haý! Men bärde how. Bärden Beh, geleniň gözi ýatakda göni eňip barýar-aý. Hawa bärde bir töweregiňe serederler-ä how. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam, waleýkim. Gowumy jan saglyklar? Haý, Hudaýa şükür. Ýurtlarym sag-aman. Hudaýa şükür. Gowumy öý-içeriler? Mal-gara? Janyň sagmy? Hawa-la. Alaberdi eliňe alaňogaý senem. Ýok elinden bir guýup beräýsene şu bir çaý ýaňy geldi. Telefonyny alanokmy haý kaka. Hä telefonyny diýsene. Hä. Haý kaka özüň gowumy jan saglyklar mal gara gowumy. Gowy gowy tüweleme seňem ä ýüzüň ýagtyja görünýär adym näme diýdiň. Derýa meň adym haý kaka. Aý tüweleme gowumy özüň. Ýagşy Hudaýa şükür. Aý berekella berekella gaty gowy. Mal satýan diýdiler ol sende bir gowy gowy öküzler bar diýdiler şeýlemkä barmy. Bir gowy gowy mallaňdan barmy? Kim aýtdy mal satýar diýip? E, Tikgi aýtdy. Dikgi aýtdy, a? Hawa, hawa. Mal satýar diýdi, a? Hawa, hawa. Guwanç agam bir bar Haýyt kakaň ýanyna bar bir mallaryndan bir gör alyp gaýt bir bäş-on sanysyny diýdi. Beh, dünýä jar edipsiň öýdýän-eý sen. Bä, onnoň sen dikgi ber-dä. Dikgi ol nähili mal alanyny, nähili alanyny aýtmadymy? Ýo, ýo, aýdanok. Barmy gowulary barmy? Ýa baryny saýlap alyp gitdimi gowularyny, Haýyt kaka? Ýo, saňa-da galdy ol, ýöne bar-a. Galan bolsa alaly-la onda, Haýyt Şoň kaka. nähili alanyny aýdan bolsa bar-a, men sen habarlymykaň? Näme dikgi Ol agaň Guwanja-da aýtdy diýýäňmi? Hawa, hawa, meni Guwanç agam ugratdy. Haýyt kakaň ýanynda bar bir gowy mallary bardyr diýip. Allaberdi jan, dünýe habarly-ow, ýa sen ýaýradyp ýörüň mal satýar diýip. Ýok kaka, men Beh, dik onda begenendir mal alanyna, hä? Hawa, maňa-da bar diýdi Haýyt kakaň ýanyna diýip. Hä, şu wagt baryber diýdi-ä? Hawa, hawa. Berip dur şo mallaryndan diýdi-ä? Hawa, bir gowja daýawrak, gowy bir semizler galdymy ýa baryny tikgi alyp gitdimi Haýyt kaka? Ýo, şo daýawraklary, semizräkleri, tüýs saňa ýaraýjaklary galdy. Bereýin saňa. Alalla onda Haýyt kaka. Höwes edýäň dämi şondan Hawa, alma? alalla onda. Çynyň bilen höwes edýäňmi? Hawa, hawa. Öküzleň ýanyna barjak bolsaň taýak ber. Olaň ýanyna şeýle baryp bolmaz. Taýak alaýyn. Alaý, Saňa öküz gerek, hä? Mal gerekmi saňa? Saňa mal gerekmi? Gaýtdymy saňa? Saňa öküz gerekmi? Guwanjagyna-da öküz gerekmi? Sen öküz, ýeten gany gelen öküz gerek, hä? Daýaw öküz gerek, hä? Bärik gel sen, bärik. Gel öküz git-de, bärik gel. Suraý, men saňa öküz berjek. Maňa seret. Aý, näme boldy, saňa näme boldy? Maňa hiç zat bolanok, saňa näme boldy? Bärikden masgara etdiň, bärikden, aý, bärikden diýýän saňa. Haý, bar, men saňa öküz bererdim, ol Ardur aman sypdyň sen. Heý, bular integem az. Baram Allaberdiden. Men şundan ýadadym. Allaberdi! Agam sen söwda merkeze getirip bir zat alyp berjek bolýaň maňa. Hawa alyp berjek Aman jan. E bolsa özüňkä sagat alyp beräý maňa. Sagat gerekmi? Hawa. Ine şu öz önümlerimiz. Ähli nokatda, ähli söwda merkezleriniň nokatlarynda bar. Onuň şoňa görä işlärsiň-ä, onnoň özüm alyp bererin. Barmy? Sagadam alyp bererin. Zadam alyp bererin. Öňki ýerim gowy dälmi? Ýükçülikmi? Ýok, ondan öňküler. Ýükçüligiň-ä gowy ýöne. Ýok, ondan öňküler. Sen azrak bile-de şu zatlara seret. Hemme şu söwda merkezi ýapylýança-da şu özüň şu taýda işje ýapylar, ondan gaýt. Beýleki nokatlaryň nomerleri barmy? Berdim saňa. Hawa. Bar dämi? Aldym, aldym. Olar bilenem jaňlaşda, bar-da aýlan önümlerimize seret, gowja adamlara hemme zat elýeterli bolsun, arassa bolsun. Düşünýäňmi? Alyp çykarmyň? Hawa, agam, senem nätdiň-ä, men açan ýok diýdim saňa. Sen şo ýok diýmä etjegiňi edýäň-dä, inim jan. Kakamyň habary ýokdur. Düşündiňmi, inim? Bolýar. Alyp çykgynyň. Şu taýyny oňarmasaň, inim, gep getirseň, ýene öňki ýükçülik ýeriňe geçirin. Kakama-da aýdaryn. Bu gezek geçirimlik ýok. Şu gezek men saňa geçirimlik edýän. Düşündiňmi? Işlärsiňmi, alyp çykarsyňmy? Alyp çykaryn. Ýöne agam, meni welaýatdaky nokatlara dogratjakmy? Wela, şu taýyny bir alyp çyksana birinji, ho, welaýat näme? Bolýar. Welaýata gidesiň gelýärmi? Ýa degişýän-dä. Ýaman degişgen bolupsyň özüňem, işiň bilen bol. Bolýarmy? Bägül, şuň üstüne-de eşik beriň. Çalşsyn eşigini, bas. Bolýar. Haýda. Bulara mal gerekmişin. Ekgende ýok, dikgende ýok, harmanda häzir hoja. Wah, ardyr. Haw, gelýän oglum. Ugratdyňmy myhmanyňy? Kem galan däldir. Ugradyşymdan kem tapmaz. Ýöne ýene bir şon ýaly biri geläýse, indi ikiňizi bil ylgadaryn. Senden kädibem durmuşyň. Ýöne gelen öküz gerek, öküz gerek. Gel kaka, gaharlanma, çaý iç kaka. Çaý içer oglum indi. Çaý Çaý içer. Ol çaý içer ýalam boldy. Aý wah men ýadajak däl-de şular ýadadýar meni. Heý. Kaka diýýän-ä. Hawa. Basym täze ýyla hurşam edinmeli bor. Bir mallaň birini bir aýraýalymy täze ýyla? Allaberdi jan, şo maly men aňyrda aýra sakla diýip öňden bäri aýdyp, şony özümize netläp ýörün, şu täze ýyla netläp ýörün. Men sizden aýry nämäm bar? Ýöne ol tutuşlygyna bir mal-a bize köp bor. Şoň bir aýagyny şol agaň Haja-da ertip gaýt, bormy? Bor, bor. Hawa. Iýsin indi, şol toý tommy diýip baraýa sargyt edip iýip otyrmyka? Hajy bara, Magtymguly ýubileý medalyny alypdyr. Ýaňy gelnejeň jaň etdi, telefonyňa durman jaň edýär. Aý, nätdiň? Ony getir. Äý, näme, saglykmy? Kaka. Hä? Agam Hajy bar. Hawa. Magtymguly ýubileý medalyny alypdyr. Aý, eberdanmy aýdaýyn-a, how, dur-a, getir. Jaň edeýin-dä, kaka. Wiý, aý, şu wagt jaň etdimkä diýende. Hä, alsyn, kaka. Allym öýdemkä? Agam salowmalikim. Gowumy ýagdaýlaň? E, kakam gürleşjek diýýär. Ýubileý medalyň gutly bolsun agam. Höwür köp bolsun. Me kakama bereýin. Hä. Alo. Oglum. Äý şu şu wagt bir hili tolgunyp bara gelip aýtdylar welin begenjimden bokurdagym dolaýypdyr. Guwanyp oturandyr oglum. Bu Magtymguly ýubileý medal gaty uly serpaýdyr oglum ol. Gaty uly serpaýdyr. Bir guwanyp şu wagt begenip daş çykdym welin telefonyny getirdiler Allaberdiň. Aý begenjimden bara şu wagt özümem saklabilemok. Şu aýdym dany aýdaňda oglum bar daşarda bolsamam ylgap girýän-dä öýe. Begenýäs oglum guwanýan höwri köp bolsun. Bu wagt näme bi Gahryman Arkadagymyz Arkadagly Gahryman Serdarymyz, hormatly Prezidentimiz medeniýet, sungat işgärlerine nähili üns berýär-ä. Şolaň içinde bar-a, siziňem adyňy eşidýän welin, begenjimiň çägi ýok-da. Bir näme, ene-ata şol çagasynyň bagtyna guwanmak bilen-de, gaty begenýän oglum, höwri köp bolsun. Hawa. Berekella, berekella oglum. Ýo, düşünýän, işiň-güýjüň kändir, hawa, düşünýän. Şu idelýän, soralýan wagt toý-tommuň bezegi siz-ä, bagyşlar-a, siz sowýaňyz-a. Düşünip otyryn, oglum. Wiý, ýaňy ondan Allaberdi bilen şu täze ýylyň maslahatyny etdik. Şol uly mallaň birini aýraýaly diýdik. Hawa, saňa-da bir, bir aýagyny iberjegin Allabertden. Ýok, hökman däl diýme, ýok, men özüm ak ýürekden ony, sowgat bolsun, bir täze ýyl, bir gyzgynjak nahar edip maşgalaňyzla üýşüp iýiň. Hawa, soň ondan birine, ikisine zadyna aýlansaňyz aýlanaýyň ondan, täze ýyly öýde geçiriň. Hawa. Men şat bolaryn oglum. Bolýa, höwür köp bol. Ýoldaşlaryňam gutla. Ähli alanlaryny men täzeden agşam öýe girsem, dolulygyna görerin ony. Begenip oturandyr, şolaryň içinde arasynda bolmagyň uly bagt biziň maşgalamyz üçin. Sag bol oglum, sag bol. Bor onda. Ana, täze ýyllaram öňünden gutlaýan, ana, gutly bolsun. Gowja geçiriň. Yrsgally, döwletli, bereketli ýyl bolsun tüweleme. Janymyz sag, malymyz köp bolsun işşalla. Bor oglum, bolýa, bor oglum. Nähili öçürilýär? Meh, öçür boldy. Onda kaka men hurşuň ugruna çykaýyn. Aý, bä, bolaýda oglum. Onda bar, ony ertire goýma. Indi söz berdik, gyzgyny bilenjik tamdyra gyzanda ýap diýipdirler. Şarpa şu guk aýaklarynyň birini. Hawa, sal äkit ony. Ine, kakamyň adyny, maşgalamyzyň adyndan gutlaýan diý. Bormy ogul? Bolýar, bor kaka. Onuň ýeke etiň özem bir hili bor. Gapdalyndan bir täze ýyllaryndan süýji-kökejik zadam gowja ert dolduryp. Bolar kaka, bolar. Bolýarmy? Bolar. Onuň nesip bolsa indiki ýyldan onuň mallaram ugruna çykyber. Satmalysyny satarys, goýmalysyny goýarys. Hawa, ony men ondan ýeriň giňinde maslahat ediberis. Wiý, ondan nemänem aýt-how. Indi bi alan bolsa bar-a, bir neme Bir bolýamy aýyň ikisi bolýamy oňat edip bara aýdylan janlymyzam beräýeris. Aý türkmen aga näme şular ýaly begenen gün janyny aýdýada. Bir gowy edip bir mal öldürip olaň özlerinem çagyryp belläýeris ony. Bolar kaka bolar onda Şeýder men. onda şeýt. Men Bolar. işiň ugruna çykaýyn kaka onda Çyk çyk. bolýa. Men onda mallaň ýanragynda bolaýyn olar. Aýlar! Aýlar jan gyzym-a! Aýlar! Aýlar! Içege diýýän-ä saňa, gel-ä bir içege jan, gel. A bol-a meň dawleniýamy galdyrýaň-a bir. Eje jan ýöne maňa içege diýip durmaýda, joralamesde at dakýa maňa içege diýip. At dakdyrmajak bolsaň Aýlar, Aýlar diýip on gezek aýtdym-a. Öz adyňy eşdeňog-a. Içege diýdim eşitdiň. Hy. Alyp ber meň sumkamy. Eje şonda özüň alaýmalyda şu jagaş ýerde dur. Eý waý, waý, tasanjyrama, tasanjyrama. Hä. A sen näme deýin men özüm aljak bolsam? A menem seň üçin azap etdim-ä. Hä. Eje ýöne diliňe çolap dur. Dilime çolamok, seň üçin näçe gep eşitdim men. Kakaňdan dagy pökgi depilen ýaly depilýärdim. Hä. Gaýynenem dagy bar-a meň diýmesin diýýärdi. Şundanam gardy sen bolaňda. Zordan öýe getirdim. Bäbekhanadan. Elimden gaçyran bolsam şo wagt bilerdiň. Garyň içinde ýatyrdyň togurlanyp. Aldyňmy süýji? Näme süýji salmadyň? Nurýagdyň çagajyklaryna süýji almaly ekeniň-dä. Eje süýji diýip gara pul saldym-a şoň içine pul. Men saňa pul sal diýdimmi? Oň özünde pul kän. Süýji gerek maňa. Me. Arzan süýji ýokmy? Indi şu şuň gymmatlaryndan almalymy men? Eje gymmatlaryny ýaýsyn-da şolar. Arzanlary özümiz iýeris. Boldy. Şonça zat sal diýemok men saňa. Öz öýlerinde-de köp süýji. Ýöne baramda bir yrym-yrymyna berjek bolýan men. Eje. Bar çagyr oguljygyma. Nurýagdylara barýaňmy? Nurýagdylara barýaňmy diý. Gaharymy tutdurýar. Hawa Nurýagdylara barýan. Onnoň näme? Eje menem gidäýin. Gideňok indi. Dawleniýamy galdyrdyň. Şundan gardy sen bolaňda. Eje ýöne dil. Zordan göterip geldim. Aýagymam şundan şora şopur suwa suwuň içinde şalp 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 edip geldim öýe. Bar eden azabym bir köpük etjek bolýaň. Bar, agaňy çagyr. Tasanjyrama git özem. Tasanjyrama git. Täşli, ejemiň ogly. Ana. Ejemiň körpeje ogly. Aba, hök. Ejem çagyrýar seni. Hökman şeý diýmeli, hä? Ejemiň ogly körpeje bassa şol geçdiňiz bassa şol Eje geçdiňiz. menem gidäýin. Gideňok. Öýde ýüregim gysýar gidäýin. Nirä? Nurýagdylara. Goý, goý. Nurýagdylarda näme işiň bar? Özüm gidip gelýän. Jigilemi gör. Ullakan gyzy yzyna düşürip ýörüp näme? Soň aýratyn gidip gelersiň. Güjana oglum bala oglum şokolad oglum mamalad oglum güllüsi bar oglum Ýör oglum gidip geleli. Nurýadylara Nurýadylara. Şäheremi? Hawa. Äkitdä Oglanlar ejemi? bilen Hawa. oturaýjakdym-da. Oturmaň geç. Ýör, ýör oglum ýör. Äkitdä ejemi? Ejemi. Näme? Näme diýdiň? Gatyrak aýt. Ejem ogul diýýän. Hä, awyň pürküp al, hä? Şu hökman soňunda bir zat diýip, zäherini pürküp almaly. Bar, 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 işle güle bol. Eý, waý-eý, ikisi bir goýnuň gözüni iýen ýaly-la, Ikiňiziňem habaryňyz bir kersende garly, bir kersende şeýdi garly. Düşündirip bilemok-da şulara, dogan siz, jan dogan. Dogry-da. Seň üçin dagy men näçe azap etdim, näçe azap etdim, hä? Sen bolaňda dagy bilýäňmi nähili ýagyş ýagyp, ýyldyrym çakyp durdy. Gideli, gideli, gideli. Şu ýyldyrymda elimden gaçyran bolsam bilerdiň onda. Ýör, ýör, eje, ýör, ýör, ýör. Onda, ýör, ýör, ýör diýip. Üç gezek sallançakdan gaçdyň, şoň üçin şoň ýaly sen. Üç gezek gaçyrdym elimden. Hakyňdan. Ine däl-ow. Kakan seni gowuran soň, Arşyn jany gowuran soň. Git gör şu taýdalyň palçyň içinde Aýagyma bir ädiksiz aýlanyp ýör, görýäňmi şu zaty? Menem edýän-ä, menem ýeriňi sürüp berýän-ä. Aý, derrewem diliňi alýaň-aý şonam-aý. Beý, beý, minnetdaý muňa bir zat etdirjek bolsaňam-aý. Kömek edäý diýýän. Etjek-ow kömek, edip ýörün-ä, şu aýlanyp ýör-ä, görýäň-ä. Wiý, jaň gelýär. Kim kanaý bu? Kim? Heý, gelnejeň-laý. Hadi. Ah. Alo. Haw, otyrmyň aman. He, hey barjak. Nemelaý biz baryşma çepän göreli bir ekinde gaýtdyk bärik. Ay palaw, ay boldugyny ay gör. Hey, şeýdäk şeýdäý ýara görüň palaw bişiripdir. Ýörite, ha? Çaýam demläp goýduň. Weý, menem ajykmanym duramok. Häzir bara bu bara Söhbetjan çepbäni göräýeli diýdi. Bar, Arçynjanyň ogly-laý, Arçynjanyň ogly. Bilýäňmi? Hawa, özem traktorist bolýan. Çepbäň haýsy ýerinde ýol diýip tabanok-da, how. Onuň ýör bile göräýeli, bile gaýtdym-da öňüne düşüp. Men häzir bararyn. Ýo, aý üşämok-laý, trakla eşigim edil üşämok. Bararyn alkymda-laý. Gyzdyryşdyryp goý. Bolýa, sag bol. Aý, gelnejeň janlaby. Tüweleme. Alada etýä-dä. Bir ýere çyksam alada etýä-bi. Bagtly ýaşaýaňyz gördüm öň. Hawa, hawa, hawa. Tüweleme. Hudaýa şükür. Gowy. Tikgimi arasynda gelnejem bilen sene-mene bolup gördüm. Aý, ýok, bizä-de sene-mene edenim ýadyma düşenok-aý, Söwütjan. Eger, eger, sene-mene. Arasynda görüşmänem. Aý, ýok, bize görüşmäne bir sagadam gezibizemok. Wiý, ýöne bir gezek boldy-laý görüşmänim. Toý edeňsoňmy? Ýok, toý etmezimden öň, halaşan döwrüm. Ine, bir gün, aý men näme o wagt ýaşkam daýaw iki metr boýum bar, uly oglan-a. Owadan syrat, aýagymda-da bar-a, eçgi köwüş. Diňe men geýerdim eçgi köwşi. Obaň oglanlary haýyş etýär-ow. Eý, köwşüň bilen surata düşäýeli haýyş etýärler-ow. Aýynyň özümem aýdym aýtýanlaryň. Ony şeýdip gezip ýörün olar, birden on sekiz ýaşaýypdyryn-ow men-ow. Onsoň? Watan goragyny ugratdylar dara-ow. Watan gullugyna gitdim. Iki ýyllap görüşmedim, eý, Söhbetjan, baý, ýüregim gysdy-ow. Ondan geldim-ä. Geldim, aý, bezenip, beslenip, aýkamy bir göreýin-aý diýip bardym-a. Onuň o wagtlar aýdym aýdamsoň-a, oňa aýdym aýdyp berdim-ow. Nememi? Özüň düzdüňmi? Aý, ýok, özüm-ä düzemok, ony halypalaň aýdan aýdymy, ýöne özüm düzen ýaly edip aýkama aýdyp berdim däl-ow. Bilen däldir. Ýa, bilermi-ow, özüni düzülendir öýtdi. Seret, ol aýdymy senem diňleseň bar, gaty gowy görersiň-ow, diňle ol aýdymy nähili-diýsene. Ine. Aramyza ýyllar düşdi, men seni görmäne geldim. Sensiz aýra ýyllar geçdi, gül ýüzüň görmäne geldim. Sensiz aýra ýyllar geçdi-ow, gül ýüzi görmäne geldim. Men seni görmäne geldim, ýanyňa barmana geldim. Men seni görmäne geldim, ýanyňda durmana geldim. Diň-da-da-da-di-di-di-di-di-di-di-diň. Aramyza ýyllar düşdi, men seni görmäne geldim. Aramyza ýyllar düşdi, men seni görmäne geldim. Sensiz aýra günler geçdi, Men seni görmäne geldim. Sensiz aýra günler geçdi. Men seni görmäne geldim. Men seni görmäne geldim. Ýanyňda durmana geldim. Men seni görmäne geldim. Ýanyňda durmana geldim. Edipsiň-le söýgä dözüp, Gül bereýin saňa gowy. Gezipsiň-le söýgä dözüp, Gül bereýin saňa gowy. Ugur tapmadym seni görüp, Men seni görmäne geldim. Ugur tapmadym seni görüp, Men seni görmäne geldim. Men seni görmäne geldim. Ýanyňda durmana geldim. Men seni görmäne. Bagşy aýdar ýandym bişdim Aýralyk oduna düşdüm Aýdar bagşy ýandym bişdim Aýralyk oduna düşdüm Ýarym senden aýra düşdüm Men seni görmäne geldim Ýarym senden aýra düşdüm Men seni görmäne geldim Men seni görmäne geldim Ýanyňda durmana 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 geldim Gül ýüzüň görmäne geldim. Ana şeýdip, Aýkam bile duşdum. Hezil berdiň-ä. Şeýdibem Aýkam bile toý tutdum. Şondan bäri mine şeýtjik agzybirje ýaşaşyp ýörüs-dä. Aý, how, sen ýöne maňa sorag berip durduň-laý. Çepbäni gözlemäne gelmedik bärik-ow. Ýudan gözläli-le çepbäni-ow. Aý, nirde? Nätdiň-aý muny? Nänem ýadyňa sal, şol geçen günler, Şahasynda saýraşar şirine bilbiller. Bak, jana, gowy aýtjak bolýan-a. Gowy sözüm-ä bar-a. Häý, maýsalam, maýsalam patyrdap-patyrdap tykyr-tykyr edip çykýar-aý, a? Aý, maýsalam garyň aşagynda ýatyr-da. Häý, şeýle gowy bolsa-ow tüweleme. Arkadaşlar! Arkadaşlar öňüme bilen uruň arkadaşlar goýdamok. Hey arkadaşlar! Oho, Ay, Ey arkadaşlar öňüme bilýän welin. Tamam, Tamam arkadaşlar goýdamok däle bekke. Bekkem. Ey! Bir hil munyň bar ha. Suwuň içinde suwda ýa annik gygyrýan ýaly bolýar ey. Ey gül ýaly gar ýagypdyr. Suw tutup aýlanyp ýörmüň aý. Men suw tutamok amma. Suw seni tutýamy? Ýok, suw beklemäne gaýtdym men. Agşam bar men suw açyp gitdim. Hä. Hawa. Şu öýde-de ýazjak bolýan ol bir hili goşgulaň setirleri meňzeş gelip dur-da bir arassa howa çykyp bir gowy edip ýazaýyn-da men şu goşgyny. Arçalar bezegli, çyralar ýanýa. Ýollarymyzda çyra bary ýanyp dur. Diýende ýolbarsyň gülküsi geldi, elinde ýalygy ýelpezelendi. Nähili bir ylham nätdi, ylham gelýär-aý. Hä. Gar hakda-da ýazaýyn-da bir goşgy. Ha, geldi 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 ýazaýyn men şuny. Be, tüweleme. Ha, goga ýetişipdir-aý. Garmy? Ýetişipdir diýýär-ow, gar ýetişýäm, gar gowy ýagýa. Maýsalaň how. Uý, maýsalar ýetişipdir. Ha, hawa, tüweleme şu ýyl gowy boljak öz-ä maýsalam. Ha, maýsalam, Aý, maýsalam, nesip. meniň maýsalam. Hawa. Siz näme işläp ýördüňiz bu ýerde? Aý, kakam. Bu neme, Ar, Arçynjanyň ogly-la bi? Hawa. Çepbäni gözläp ýör-ow. Çepbe şu taýlardam-aý? Aý, ýok. Çepbe bä. Ýeri nirde-ow şoň? Çepbäň ýeri şu taýlary. Hawa, men suw tutup ýör. Eý, süren özi şoň ýerini. Tabanak-da. Goşgy ýazýar diýýär. Goşgy ýazýar diýýär. Goşgy ýazýar. Ýazyljak bolýar. Hawa. Aý, aý, şu aýdaýarlar, aýtmasaň bolarok, şu aýt diýr, barybir aýtdyrýar. Aý, borlaý. Arçynyň ogly bar-a. Hawa. Aşyk bolupdyr ara-oý. Kime? Aý, kakaň gyzy bar-a. Näme boldy? Aýagyňa basylan ýaly boldy. Oňuna täşli halaşýar dämi? Näme etdiň-aý ony? Kaýsy täşli? Täşli bar-a. Näme, nämäň täşlisi? Näme diýýäň? Nämäň täşlisi ol? Täşli bar-a. Nähili gürrüň edip durduň-ow sen-ow? Ogul. Oňuna täşli halaşýar, oňuna. Kiçisi bilendir how senem aý. Hawa-how. Sen haýsyny diýýäň? Uly. Uly? Ullakany. Hä, ulusy. Ýaryp barýar-aý bular. Hä, bak şoň ady näme, guzumy? Näme? Näme gyzaý şol, göle gyz? Näme gyzaý? Ne, göle gyz diýibem Mele gyz how. Göle gyz diýibem gyz bolmaw. Mele gyz, aý, bi, şoňa ýakynrak-da how. Ýakyn Ýa, düşýärmi? Aňkam aşdy. Göle gyz diýýär. Mele gyz diýip otyr-a, biriniň ýanynda. Mele gyz ol başga ýerde. Ýüzüň pozy, ýüzüň ýeňsäňden çekmeli edýärdir. Ha, düşündim. Çek, aý, seni kän gürleme-däli. Eý, onuň ýanynda gürläp ýörme, düşündiňmi? Ýok, men gürlämok. Şu tilkiňe-de bir oýdarlygam ýok. Aýtdyň, birini aýdaýýaňyz-ow. Aýtmasaňyz oňaňyzok siz. Aýdaýma ol. Kaka. Näme? Çybyň görüp bir zat ýadyma düşýär. Näme ýadyňa düşýär? Ol degdi. Çybyň elde-de burnum agyry berýär. Senden boldy ara şolam. Öňe seretmeli-dä, men näme bileýin. Sen saklap goýberdim oba çybyny men. Eý, ekine-eskine seredip ýörüň dämi ekiniňe zadyňa? Hawa. Seret ana içinde mal aýlanyp. Mal däl oba-da. Kaýakly maýal. Eý, ana men eý, men çepbe. Sygyr kaýakdan gabarýamka diýdim, çepbe kenara ol. Çepbe da şol. Aý, çepbe! Çepbe! Çepbe kaka! Aha. Gar. Gar. Gara sen, gar. Ýer ýüzüni apbak edip dursuň, gar. Balkanda-da ýagýar gar, Lebapda-da ýagýar gar, Maryda-da ýagýar gar, Ahalda-da ýagýar gar, Daşoguzda doňýar gar. Batym sakla elmedim aý. Eý näme boldy aýdaýyň Gözläp barmadyk ýerimiz galmady aý şuňa. Bir hepde bäri gözläp ýörüs seni. Näme boldy how? Öňde bolaýyrlar how. Seni gözläp ýörler. Çepbe ýok Çepbejan. Näme diýsene? Çepbejan. Bir hepde bäri seni gözläp ýörüs how. Tanaýaňa? Hawa. Arçyn kakaň ogly. Söwetjan. Saňa bir haýyş bar. Näme? Aýle. Aşyk bolupdyr. Aşyk bol, aşyk bolsa näme, maňa näme ondan? Sen goşgy ýazyp bermeli-ow. Eý, siz nähili, nähili adam eý siz? Öýde-de gün ýok maňa bir. Ana, ine, ine, ine. Ine, gül ýaly güneş çepbäm. Seňki şo. Ýöne gaýrat et-de. Tanaýaň-a? Arçyn kakaň ogly. Şuňa bir goşgy düzüp ber. Bir kun oň ýanyndan kakasam gelip düzdürip gitdä maňa. Aý, seň goşgyňy gowy görüpdirler-ow, şolaň hojalygy bolup. Diňe seň goşgyňy diňleýärler diýýär. Hawa, şeýdip ýalbaryp durlar-da. Gaýrat edip düzüp ber. Ýene aşyk bolupdyr-ow şu, aşyk Men bolupdyr. şonda gowy ýazýamkam-aý. Hawa, aşyk bolupdyr, hawa, aşyk bolupdyr ýene. Aý, kakaň. Ha, ýok, ýok, ýok. Näme boldy? Näme boldy? Aý, ýok. Näme? Ýok. Ýok. Näme boldy? Aý, ýok, aýyrsana. Näme boldy? Ýok, ýok. Zat degmez, ow, haýt kaka. Dur, haýt kaka düzmeli däl. Gyzyna düzmeli. Gyzyna-da düzjek gel, haýt kaka-da düzjek gel. Ýok, gaýrat et çepe. Ýok, ow, beýtmäň, Gaýrat et, aýtsana, çepe kaka. Bir diýerjek çepe. Öýdemi? Çaýda bir güne seredip bir ýaňy. Hany, hany, ýaksana. Ýa çepe. Ýak başla. Ady näme? Tikki. Seňki däl-leý, ho. Kime ýazmaly goşgy? He, he. Melegi. Melegi? Hawa. Ýyl näçe? Ýyl nämä gerek-aý? Nähili sorag berýäň-aý? Ýazmaly-la goşga, bu ýogsa kapýa gelenok-a, onda reňki nähili? Waý, ulag däl-ow, ulaga berjek bolamzok, ulag ýazmaly däl. Gyza, gyza. Gyza. Ak ýagyz gyz bar. Bugdaý reňkli bar. Bugdaý reňkli. Ar ýagyz bar. Ak ýagyz bar. Haýsy şular-ow? Aga ol. Ak ýagyz. Ak ýagyz. Beh. Ak gyz. Sen dünýede ýok gyz. Mele gyz. Mele gyz. Aý duruň da ölüp barýaňyzlaý bir üçünji dördünji setirinde getirerin-dä meläni. Dur-da, dur a jan dogan. Dur dur. Bäş bolup dur bile. Hä men gaharym getirdiň şu taýda ýatyp galaryn men. Garyň üstünde. Maňa bildirýän ýeri ýok. Gahar gelse uky tutýar. Bolýa bolýa. Beýtmäň-ow, beýtmäň bir gelen zady bir gider ýaly etmäň-dä. Bolýa. Dogry aýdýaň. Mele gyz ha mele gyz. Gowy. Sen ýykylaňok ýele gyz. Öýüň doly göle gyz. Diýende ýolbarsyň gülküsi geldi, elinde ýalygy ýel peseledi. Eý, dur-ow, nätdiň-aý ony? Näme, näme boldy-aý, näme boldy? Elinde ýolbarsyň gülküsi geldi, nirden-ow, ýolbars? Aý, bir ylham gelen wagty ýazýan-da men-ow. Aý, oň içinden birini, ikisini setirini alaýmasaň, galany alar ýaly däl oň. Hawa. Näme, näme galar ýaly, gül ýaly goşgy. Men-ä haladym. Beýtmäň-ow. Haladyňmy? Haladym, men-ä bolýa, maňa bolýa. Azyny üýtgetsene. Nämäni üýtgedeýin-ow? Şu göleli ýerini üýtged-ow. Haýt kaka ýene kowalap ýörün borda seni. Ýok-ow meni kowalap näme etsin-ow Haýt kaka. Ýaňy gorkup durduň özüň. Aý onda-da bir sylaýan sylamdan gorkýan. Göle diýýän ýaly etme ahyrynam-ow. Onda gidip gölesine diýmeli ekeniňiz-le goşgy. Göle soň gölesini soň düzdürjek bolýa sen gyzyny düz. Düzdüm-ä ýaňy. Täzeden düz. Üýtgedäýdim. Azajyk üýtget. Jan dogan täzeden düz diýip ýöne gelip duran zat ýok. Azajyk garaşalyň, azajyk garaşalyň. Gözläp gör. Ýatyr agam. Ýatyrmyň-aý? Näme boldy, näme boldy? Ýatyrmyň-aý? Hawa, ýatyryn. Aýtdym-a men size gaharymy getirseň ýatyp galýan diýip. E şu gaharyňy getirmejek bolup geçdik biz-ä otaga, gaýrat edäý-ow indi. Doňduk-ow garyň üstünde, 2 sagat bäri ýatyrys-ow. Şo pikirlenip, pikirlenip ýatyp galypdyryn-da, men nädeýin-ow. Onda sen pikirlen-de, pikirlen-de bar-a. Hä? Ýazyp özüň jaň edip gowşursana-aý Söhbet jana. Bolýa şeýdäýeris. Doňduk-ow halys-ow. Gonja daýlap goýdy, aýt. Boldy, boldy. Çölli diý. Bolýa. Bolýa, menem gidiberjek suw ertir tutarsyň. Nämäň suwuny? Suw tutmaly diýdiň-ä ýerime. Eý, tentek. Hä? Garda suw tutulýarmyş, garyň içinde. Onda näme üçin ugratýaňyz düýn? Men ugratdymmy seni? Haýyşt etdiň-ä sen. Men ugratdym. Gyzym, häzir kakaň geler-ä, hä? Şony eneňlere gidäýeli, bolýamy? Bolýa. Onnoň täze ýyly üýşüpjik eneňlere gideris, bolýamy gyzym? Bolýa. Näme maslahatlaşýaňyz eneli gyz bolup? Nurýagdy, şu ýyl ejeňlere gidäýeli täze Gel ýylda. ahyryň gel. Gel. Aýt. Ejemlere Hawa, özüm ejeňlere çagyraýyn gidäýeli. ejemi. Her gezek daýzam jaň edende utanýan men. Ýöne häzir barýas, şindi barýas diýip. Nurýagdy jan! Altyn! Gelin-ow gelin! Batyr özler-ä gel hany. Nurýagdy jan oglum! Wah gel-ä, hä? Şu gelniň bir halanok dagy. Hä, näme boldy? Gaty ulumsyla gyz şo gelin sen. Goý bol. Ulumsygam-oý, ýer ýaly gelinim bar. Waý, sen üçin ýer ýalydyr. Adama göwnüň ýetenok be. Aý, Hä? ýer ýaly bolsa hany öňdenem är çykanok. Goý, çanlygyna bilenok-a biziň geljegimizi. Waý, Duýdurman geldim men. Bilmediksirän bolýa, bilip aňyrsyna-da geçýärler. Goý, ýylyň ýylanyny gaýtsaň. Nädip bildiň-oý? Ýüzüň aýdyp dur. Aý bolýar, eý sen ine gep gutulady. Agy, tüweleme. Uly baglaýan ekeniňiz lagy. Tükür gyz. Tüp tüp tüp. Maňa diýemok bir. Işinden berildi. Nirden berildi? Gözüm degäýmesin. Lagy. Tüweleme gözüm degenok şu wagta çenli gözüm degenok. Işinden berildi, çarpyk. Işinden berildi. Menä sen bolmasaň gyzym bilen ýeke özüm gitjekgä. Waý, aýtdym. Ana ejem jan, özem geldi. Gurt alsaň gurt geler. Eje jan sen gurt dälsiň. Janym oglum, janym oglum, saňa deneýin oglum. Waý, jüýjejigim meniň, jüýjejigim. Men jüýjem. Al sen, täze ýylyň gutly bolsun gyzym. Waý, saňa deneýin, wah, saňa deneýin, gowja zadym. Gelin. Bu ne? Düşünmedim-le. Aý özüňe düşünşäňden git. Düşünişdiň-ä men berdim-ä sowgadyňy aç aç. Goý daýza ýadyma düşmedi. Oý şeýt. Bar çaý goýaňda bar. Oý saňa deneýin oý. On öküz örüp alynja geldim. Tur diýýänçäň otyr gyz be. Ýer bereýin diýenok. A ber-dä ýer. Sen tur diýýänçäň otur-da. Wada ber. Ýaşlar hemmesem şeýle. Aý oglum gowjam otyrmysyňyz? Ine meniň agtyjagym göreli weli gaýdyberdi. Eý jana balam. Aýdaýynmy? Aýt-da. Aýdaýyn. Oglum gowumy? Otyrmyň sag-amança? Hawa, hawa, gowy oglum gowy. Gör meni. Kimden geldiňiz? O jigiň bilen geldik. Täşlijan. Hawa. Hawa, Täşli. Girmedim ben. Aý, Täşlijan senden çekinýär, gaçyp gitdi. Zut gaçdy, zut gaçdy. Wah, çagam, ilkinjije görenim, gözümiň açyp gören çogrum. Neme-dä oglum, aýdaýynmy? Aýdybersene. Neme, e bir jigiňi diýýän-ä. Bir aýagyny duşap öýeräýsek, näl görýäň oglum, a? Bolýa. Aý, bir indi wagtam boldy indi bi. Eje bir gözüňe tutýanyň barmy? Aý hawa näme gyz gyz gytmy näme. Hala daýzaň gyzyny alyp bereris ö. O näl daýzaň gyzy. A daýzasynyň gyzy bar-a gül ýaly. Heý. Hä? O Täşli seň ol Haýt kakaň gyzy Gynna bilen söýüşýär-ä. Kim bilen? Gynna bilen halaşýar diýýän. Gynnasy haýsy oň? Aý bar ana Gynna, ol lukman gyzy. Kiçisimi, ortanjymy ol? Kiçisi-le bir kiçisi. Hä, şonsy aýry Habaryňam ýok. Hawa, gowja. Halaşýarmy şoň bilen? Hawa, halaşýar. Kim bilmese-de men bilýän, halaşýar şo. Hä, lukman bolsa, bir hojalyga bir lukman gerek oglum ana. Gerek, gerek. Çagalaň bar-a bir ulalýança gerek bir lukman gyz. Onda şoňa gudaçylyga barsak, näl görýäň? Bolýa eje. Saňa ýaraýan bolsa, Ogluňa ýaraýan bolsa. Näme boldy eje? Aý näme bolar seni görsem baraşa. Bir tüweleý turdy, bir tüweleý turdy. Tas asmana uçup gidipdim-ä. Elimden-ä zordan gujaklap sakladym-ä men bu çagamy. Ne günler bilen ulaltdym, ne günler bilen ulaltdym. Gaýta şeýdip aglamak, tüweleý diýmek nämä gerekkä şolary agzamak? Nämä gerek aglamak? Aglamasam zat barmy? Neme oglum, oňat biraz ýagdaýlar. Täze ýylyňam gutly bolsun, düşümli ýyl bolsun. Oň neme? Ulusymy ol, ortanjysymy, haýsymy? Öňünde biri bar ýaly oň. Ha, bar, basym gitýär ol. Kim alýar ony? O Aşyr, arçyn bar-a. Şol alýar, Amängül alýar. Ämängül alýar, Amängül. Alýar dämi? Alýar, alýar. Ana, öňem boşajak eken oglum şonuň. Bolupdyr onda, saňa ýaraýan bolsa, ogluňa ýaraýan bolsa, toý edibermeli. Ýok, toý etmek ap-aňsat işmiş ol oglum. Aňsat iş däl-ä o, eýleki-beýleki çykdajy bir ýydan alada ol. Eje sen alada etme, arkaýyn bol. Gülşat genje, Çepbe kakaň ýagdaýlary nähili? O, Çepbäň şu wagtjyk bar kiçi dilini çek gaýtdyk çemçe. Owadan gürrüň bar, Çepbe şahyr bolupdyr. Hawa üstüne gurşun guýduk şu wagt. Duraýda, duraýda maňa zorag Guýduk-a gurşun ýaňy. Gurş guýuňda näme? Düýn agşam ýatyp ertir irdenem şahyr boldugy tüweleme o. Uly il şoň üstünde goşgy ýazyp ber-de goşgy ýazyp ber. Ýörite seň üçinem ýazyp otyr. Nurýagtjan baraňda görersiň tä özüň. Onda goşgujyk ýazdyraýmaly oňa toý ýazdyraýarys nesip bolsa. Hawa nesip bolsa. Neme-dä oljam boldy. Arkaýyn bol diýýäň. O nädip men arkaýyn bolaýyn bu zatlar çykdaýjy bar-a oglumjan. Bir giden çykdaýjy. Ana sen gelniňi alyp beremde agyl boşap galdy. Zat galmady ejeňde. Azap etdim-ä seň üçinem, azap etdim-ä men gije-gündiz. Azap etdiň, azap etdim diýip, senden başga aýal azap eden däldir-ä? A, muňa-da azap etdim-ä men, ne? Aýt-da diýin-dä. Aýdyp otyryn-a şu, aýt. Eje. Hany ary gelniň? Hany-da Gülşat genje? Spisegi ýazýaňyz, toýa näme harajat çykdajy bolsa maňa getirip berýäňiz, men özüm toý edip berýän. Sebäbi inimi öýermek meň borjum eje. Weý janym oglum, weý janym oglum. Her kimiň seňki ýaly ogly bolsun-da. Gollala bir indi. Boljak zat bolansoň oturaý. Aglamasaň hemme çykdajyny berenok jan dogan dur. Gelniň gidenine-de bir sagat boldy, çaý zat berenokmy? Dur-da berim çaý diýip ölädik öle. Gülşat genje, eje, aşhana baryň, Bolýa. Gelniň aşhanada taýynlady. Bolýa, bolýa, bararys häzir, baryber oglum, baryber, bararys häzir. Aga, aglap otyrsyň aýaň ogluň diýen zadyny eşitdiňmi? Näme diýdi? Hana gelniň, hana-da nemäň, şonda hemme zady şo çözýän ýaly edip goýdular. Berermikä ol? Bermänem görsün, şu oglumyň bara ýuwaşlygyna seretme, şu dybyrt etdirdi gelniň demi çykmaz ýaly. Onda dybyrt etdirýän bolsa näme üçin aglap otyrsyň? Aglamasaň hemmesini berenoklar, ýarysyny berýärler. Hä, öwrenäýmeli gyz senden. Ýür, çaý içjek diýdiň-ä. Ýür, içeli-le gelenimize görä. Çatrak gidipsiň, ýür. Bir sagat oturdyk, ýür. Ýür, ýür gyz, ýür. Waý saňa dönük. Ýür. Hany öýdemikäler, how. Aha, Keremjan. Gowumy inim? Salowmaleýkim. Waleýkim. Hawa, menen şuny ataň ugratdy. Agam öýdemi? Hawa, kakam öýdedir. Bolýa. Hany siz aňryk baryň onda, men agamyň ýanyna baraýyn. Kaka. Hawa oglum. Allaberdi kakam elde. Ha gelsin. Oho, gel inim. Agam otyrdyňmy? Bir ýeňläý bir eşikleňi çykaryp geläý. Bolar, bolar agam. Gel. Agam salowmaleýkim. Waleýkim-esselam. Gowumy ýagdaýlar? Ýagşymy Allaberdi. Geçen. Hawa, Hudaýa şükür, gowy. Gowumy taplar? Ýagşy. Göwnüň gowumy? Hawa, otyrdyňmy agam? Aýnurjan gowumy senem? Aý, tüweleme Aýnurjanam ulanýa. Oba gara gurgunçylykmy, ýagşymy? Kakamyň ýagdaýy nähili? Aý, kakamam gowy agam. Tüweleme küşdüň aty ýalak bolup aýlanyp ýör. Eýlemi, tüweleme. Mallaň daşynda. Tüweleme. Jigleňem gowumy? Gowy, gowy Gyzlar gowumy? Gowy, gowy. Hemmesi. Itlem nähili? Itleň gowy, itleň agam gelýä ýolda. Bir Şeýlemi? görkezeýin diýdim bir seredişime. Şeýlemi? Göwnüň ýetermikä bir? Ýeter şo, meň diýen zatlarymy edýäň dälmi? Hemmesini şo aýdyşyň ýalyjak edip seretýän agam. Wagtynda gezdirýäň, wagtynda naharlaryny berýäň. Aý şu daňdan turulgatýandyryn agam. Tüweleme, tüweleme. Sebäbi ol itlerem welin öz jan saglygyňa-da peýdaly. Irden turup bir arassa howada dem alsaň, bir ylgasaň, ýöreseň bir jan saglygyňa-da bir peýdaly-la. Aý şu daňdan turyp mallary seretýän agam. Yzyndanam itleri gezdirýän. Tüweleme, tüweleme. Hawa. Irdene çenli bir gün dogýançara gezdirýän itlerimizi. Tüweleme. Iniňem alyp git arasynda. Inimem äkidäýmeli tüweleme. Inimem ullakan bolup gidipdir-ä. Hawa, bulam bir obany görsün, atasynyň ýanynda bolsun. Arasyn. Arçynarjan geläýdiňizmi? Hawa-la gyý, gowy. Gowumy gaýynatam dagy? Gowy, gowy olar. Baldymdan Gyý, gowy täzelikler bar agy. Täzelik bar näme? Hawa, iki baldyzymyzam gitjek öýtýän gyý. Ulymyza Aşyr arçynlar sorap geldi, kiçimizem Oguljanlar. Waý, gowy ýeri bolsa berk goýbermeli-ä. Hawa-la gyý. Gaýynatam näme diýýä oňa? Gaýynatamyň entek habary ýok. Çepbäň aýaly bar-a Gülşat. Şondan eşidýän gyý daş gulakdan. Wiý, o nähili gaýynatamyň habary ýok gyý, ol-a birhili bolýa. Aýtmaly ekeniňiz-dä oňa öňünden. Agy, sawçylyga gelmeseler nädip aýtjak gyý, senem-ä gaýynagama ýuwaşlyk bilen aýdaý. A bu nähili boldy gyý, ýaňy gelýäler diýip. Gyý, agy, gaýynagama sen ýuwaşlyk bilen duýduraweri özüň gyý. Waý, bolýa, bolýa, men ýuwaşlyk bilen aýdaryn. Gyý, munyňyzam gyý tüweleme ulalypdyr gyý, ýaman betleşipdir. Aýşe janam ulanýa gün-günden. Siziň çagalaryňyz nähili gowumy? Gowy gowy biziňkilerem tüweleme iş berýär. Ulanýalarmy garagollyk açyp bilýälermi? Gaty. Aý bolýa. Ine biziň gyzymyzam şuçawaşyda gulpak guljuk. Hawa agam Magtymguly Pyragyň 300 ýyllygyna ýubileý medalam gutly bolsun agam. Sag bol. Höwür köp bolsun. Sag bol. Size-de Hudaý ýetirsin. Hawa sag bol. Ine Gahryman Arkadagymyz Arkadagly Gahryman Serdarymyz bir siz ýaly sungat işgärlerine uly-uly sylaglar ýapyp dur. Tüweleme, janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Hemme kakam dagam, obadakylaram gaty begendi. Arçyn aga dagam köp salam aýt, öz meň adymdanam gutla diýip hersi Sag bolsunlar. Ine inim görýäňmi, biziň şu edýän ujypsyzja işimize Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz uly baha berip bize indi döwlet sylaglary bilen sylaglaýar. Hawa, olaň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaç alsyn. Hawa, galyberse size-de nesip etsin inim. Medaly görüp bolmazmy? Görüp bolar inim. Aýnurjan bar gyzym ejeňe medalymyzy berdi. Tüweleme. Itlerem gowy diýdiň. Hawa, itlerem gelsin agam bir özüňe görkezäýin diýip. Ýollamy şu wagt? Hawa, ýolla gelýär, getirýärler. Nesip bolsa. Getir gyzym. Getir. Al inim sen. Ana, aý tüweleme. Nesip etsin agam. Açyk Höwür köp bolsun. Sag bol Taňry ýalkasyn. Hany aý tüweleme. Owadan ha. Hawa. Höwür köp bolsun agam. Gutly bolsun. Sag bol Taňry ýalkasyn. Ede Hudaý ýetirsin. Aýnurjan bar gyzym ejeňe ber. Iki eliň bilen tut. Agam täze ýyl sowup kakamam bir oba gelseňiz bir toý sadakasyny edäýeli diýdi. Nesip bolsa gowy bolar inim. Bu täze ýyl tagamanja bir sowaly, ondan çagalary alyp menem oba bararyn ondan üýşüp bir nesip bolsa geçireris. Hawa. Gowy zat. Bolar agam bir täze ýylyňyz üçinem bir huruş edindik. Kakamam ýörite bir bir aýagyny agaňa ertip ber diýip onam ugratdy. Tüweleme nesip. Onam getirdim agam. Saňa ýakyn. Hä şu jylkyrak ýerlerinden alyp getiräýdim agam menem. Tüweleme. Hä şu arassa ýorunja bakýanyňyzmy? Hawa öz seretýän öz elinjek seretýän mallarymyz agam. Tüweleme tüweleme nesip etsin. Aý tüweleme kakam bar başyndan aýrylanok mallaň. Kakam zordur. Ol ömrüni şo ýaňky maldarlyk bilen, ekerançylyk bilen geçiren-dä. Hawa. Hawa. Biz özümizem okuwa gaýdamyzda şo zatlardan galdyk. Ýogsam, özümizem ine şular ýalakdan şo meýdanda, şo kakam dagyň alyp barýan ýollarynda gezdik. Indi tüweleme sizem şu wagt yzyny ýöredýäňiz. Hawa. Men şoň üçin diýýän, iniňem äkit oba, bir görsün diýip. Agam, Keremjan nähili, yzyňy ýöredibiljekmi? Keremjanam tüweleme, Tä azajyk çygrak ýöne elinden dutar düşüremok. Şu gije-gündiz şu dutaryny çalyp aýdym aýdyp sesini kämilleşdirýär. Umuman alamyzda gowy tüweleme. Aý berekella şu dutary gapdalyňdan sypdyrmasa bolara. Hawa, men diýýän esasy şu millilik diýýän milliligi bir tarabyňda saklamaly diýýän-dä. Könesi bolmadygyň täzesi bolmaz diýýär türkmenler. Men şu dutary biziň halk Halk bagşylarymyzy, köne bize goýup giden miraslary şolary diňle diýýän gije-gündiz şolary öwren diýýän. Berekella. Hawa. Allaberdi, Hawa. giden et getiräýipsiň-le. Hajy Allaberdem-ä giden et getiripdir. Aý tüweleme gowy-da näme? Gowurdak eder. Kakmaç eder. Bilýäňä men gowurdak gowy görýän. Hawa, ol-a şeýle. Allaberdi şa gelnem getirdi. Hawa, hawa. Gelinem şa serpaýyňy gutlaýar. Sag bol, Taňry ýalkasyn. Size-de Hudaý ýetirsin. Onda näme Gülnar, bir elin et gelen bolsa, bir bagşy naharyny edip ber-dä, bir kakmaçlyk edip ber, iýeli-dä bir inim bilen. Bolýa, bolýa. Ýör onda, Hany? nahar bişir. Bir çaýa-da seret. Inim, bu alabaýlaň haýsyny alyp geldiň? Akhan bilen Agyr gaplaň äkeldim agam. Aý, tüweleme. Ine gelendirem agam, çykyp görelimi? Hany, göreli hany. Ýör agam. Ýör gyzym, bar sen egniňe kurtkajygyňy geý gyzym. Nurýagdy, gel ertirlik taýyn. Irelem mesge al ikra zat bolmazmy? Daň bilen kakmaç şomy? Sen bir öýden çykyp gitseň iýip-içmäni bileňog-a. Öýdenem başga ýerde iýip-içmeýäniňi bilýän. Şoň üçinem hemme zat iýip git şumat öňüňde goýdular. Hany gyzym nirde? Ir bilen çagalar bagyna alyp gitdim. Sen näme üçin iýeňok? Ýok men iýjek däl. Näme üçin? Sen basym kaka bolýaň. Aha, şular ýa gowy habarlaram aýtda. Nurýagdy, sen Jeren diýdiň, Aýna diýdiň, Maral diýdiň. Asyl Altyn diýip aýdym çykarmadyň. Sen näbilýäň çykarmadyk? Hany men-ä eşidemok. Men seni almakam ýazyp goýdum ol aýdymy. Waý, şeýlemi? Ýalanym ýok lebzimde Gabadyň yşk deňzini boýladyň ýarym Gurşadyň söýgä ömrüm Çäre tapman şuny ýazýaryn. Içiňde demim barka, söýýän ýürek urýarka, Altynym seni bermerin ýada. Dymýaň gözüň aýdýaka, sözlä ýürek durmaka, Altynym sen bersene wada. Ha, içiňde demim barka, Söýýän ýürek urýarka, Altynym seni bermerin ýada. Dymýaň gözüň aýdýaka, Sözle ýürek durmaka, Altynym sen bersene wada. Söýgüde süýji söz saýlap, Bilbilim yşga gaýnap saýradym ýarym. Gezeýin dünýä aýlap, Aşyk aýdar diňle dildarym. Ýalanym ýok lebimde, Gabadyň yşk deňzin boýladyň ýarym. Gurşadyň söýgä ömrüm, Çäre tapman şuny ýazýaryn. Içiňde demim barka, Söýýän ýürek urýarka, Altynym seni bermerin ýada. Dymýaň gözüň aýdýaka, Sözlä ýürek durmaka, Altynym sen bersene wada. Ha, içiňde. Içimde demim barka, Söýýän ýürek urýarka, Altynym seni bermerin ýada. Dymýan gözüň aýdýarka, Söýle ýürek durmaka, Altynym sen bersene wada. Kakamyrat agyr gaplaňam getirdiňizmi? Hawa, onam getirdim. Agam nähili bolupdyr? Tüweleme gowy. Gowy tüweleme. Gowy seretýän-ä men muny. Gezimini berýäňmi? Hawa, hawa. Nähili gezimi zady bildirýärmi agam? Elbetde, öňüne haşylaýarmy? Aý bir gün Kakamyrat gezdirýär, bir gün men gezdirýän. Aý garaz bar-a. Tüweleme. Nätýär geziminiň ýetýäni bildirýärmi? Ýa, tüweleme. Kakamyrat beýlekini getirdiňmi? Hawa, ulagda dur beýleki. Agyr gaplaňam äkel, agam görsün. Tüweleme, tüweleme. Akhandyr. Bu biziň arassa alabaýymyz. Milli mirasymyz. Gahryman Arkadagymyz ine biziň türkmen alabaýymyza, türkmen bedew atlarymyza uly üns berýär. Hawa, agam, hawa. Hawa. Milliliklerimiziň bedew atymyz, ine türkmen alabaýymyz, türkmen halymyz. Ine şularyň üçüsi biziň milli mirasymyz. Bu mirasymyza-da biziň Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz uly baha berýär. Olaň jany sag bolsun. Tutýan tutumly işleri elmydama rowaç alsyn. Şoň üçin Allaberdi jan, ata alabaýa gowy seretmelidir. Gözümiziň guwanjy ýaly edip seretmeli. Sereder, sereder saňa. Tüweleme. Hany, al oglum senem. Hany. Agyr gaplaň getirdiňmi? Agyr gaplaň getirdim aga. Bar oglum gezdir muny. Hany agyr gaplaňam gör agam. Geç. Gel, gel. Nätdir agam? Tüweleme. Gowy bolupdyr a. Agyr gaplaň. Hany. Agyr gaplaň. Tüweleme, tüweleme. Gel. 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 Agam. Aý şu göwnüň ýetsin diýip bar-a agam. Gowy edip seretýäs-dä muňa pylaňa. Tüweleme. Tüweleme. Şeýdip arasynda bir tüýüni täzeläp durup. Ha, gelşipdirmi? Hawa, şo aşyň arçyna meňzejek bolup bar-a, haçan bolsaň garry adamlar ýaly bolup ýörsüň. Men-ä utanýan seni görsem. Aý, şägirt halypadan tälim alýar dagy. Waý. Gynnan, Hawa. siziň salgyňyzy ejeme berdim. Onnoň? Olam size gudaçylyga barjak diýýär, meni öýerjek diýýär. Waý, öýleniber-dä. Wah, öýlenjek welin, senden bolsa göle gyz. Mele gyz. Hawa, mele gyz bar-da. Täşli, saňa gowy habarym bar. Aha. Mele gyza Aşyr arçynlar guda geljekmişin. Haýsy ogluny? A haýsy ogul diýip, söhbede geler-dä. Söhbet jan-a, ana täzelik. Haçan geljekmiş olar? Täze ýyldan soň öýtýän. Äý, indi iki ýyla garaşmaly. Iki ýyl bäri ýöne ýyl çalşyp otyrys. Näme, garrap barýaňmy gyz? Garrap baramok welin, ejem gyssaýa-da gynam. Waý, borla. Gyýw, ikimiz beýdibem-ä durus welin häzir. Biri görse näme diýer häzir? Näme diýsinler, ikimizem obadaşdyrys-a. Obadaşdyrsa diýip, şony kakam eşitse bilýäňmi häzir, göni tikgiň gülüne salyp goýberer seni. Kakaň bir eşitmä barsyn, kakaň bir eşitmesin, öküzler bilen bile kowalar meni. Waý, bor. Ugratmaz diýme mundan aňryk. Özüň git, men toýa barýan, sag bol. Mele? Mele gyz. Salam. Mele gyz, dur-a. Duraý Mele gyz. Sen ters düşündiň maňa. Men beý diýjek bolmadym. Bagyşla meni. Bagyşla, bagyşla, bagyşla meni. Sen ters düşündiň. Men beý diýjek bolmadym. Okajak diýdiň dämi? Okajak diýdiň. Menem okajak. Ejeme kakama aýtdym razylyk berdi. Ýöne toýdan soň. Onda men ýene-de pikirleneýin. Pikir nämä gerek indi, Meläm? Aýdaýyn seň waspyňy diňle läle diňle Aglamasyn garyp göwnüm bir ýylgyraý gülle Aýdaýyn seň. meni didaryň Wah ýakdy meni didaryň. Gotdyş. Hä. Yhlasyňyz ýerine düşüpdir. Hä, köp sag boluň. Zähmetiňiz ýerine düşüpdir. Garaz işläpsiňiz muny. Hawa, hawa, hawa. Işledik, işledik. Bol ülýä, bol ülýä. Essalawmaleýkim. Işlemeli-dä. Arçyn aga salowmaleýkim. Waleýkim esselam. Hä, Gotdyş salowmaleýkim. Waleýkim esselam. Gowmy ýagdaýlar, almaň. Eý, şu wagt gelýäňmi? O nirden çykdaý bu? Gijä galdyň-a how. Eý, men goňşy oba bar-a. Hawa. Mal görmäne gitme, ýörite bakylan mallar bar ekeni. Arzanjyk aldyp, obamyza getirip arzanjyk berdim. Haw, hany, Haýyt kakaň mallary näme? Ýok, onam aldym. Haýyt kakadanam aldym-laý. Aldym, ony derrew pal edip. Eý, tüweleme. Gaty gowy-da. Nesip etsin. Hawa. Tüweleme oglanlar işleýäňiz, işleýäň. Berekella. Sen öz ugruňdan işleýäň. Sen maldarçylykdan işleýäň. Berekella oglanlar. Şu bar-a, esasy zat, il-güne, halkymyza hyzmat etmek. Sen-de tüweleme ruhy tarapdan begendirýäň. Sen maddy tarapdan begendirýäň. Mal görýäňmi, mal-gara. A sen tüwelemine görýäňmi, ýaňky işiň, zähmetiň ýaňky. Gördüm arada, aýtdy gördüm. Halk hezil ediner ana şon ýaly bolanda. Hawa. Indi näme, özüňiz tüweleme işlediňiz, zähmet çekdiňiz, der dökdüňiz bütin bir ýyllap. Indi näme, Häzir öýüňize gidersiňiz. Täze ýyl hem näme? Maşgala baýramçylygy. Maşgala baýramçylygy. Her kim öýünde bolar, çagajyklaryny gutlar, berekella, täze ýylyň balaň gutly bolsun diýip, maşgala baýramçylygy da. Hawa, hawa. Şonuň üçin näme, onda oglanlar, indi başga aýtjak zadyňyz bolmasa, onda indiki ýylda görüşýäs-dä. Boldumy? Boldy. Boldy oglanlar. Boldy. Boldumy? Boldy Aşyr däde. Dowamy näme? Dowamy. Dowamy. Dowamymy? Hawa. Dikgi. Aşyr däde. Haw. Gotdyş. Hä. Dowamy sekizinji mart Halkara zenanlar güni tomaşa edip bilersiňiz. Täze ýylyňyz.